Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Bu gün ine görşüňiz ýaly biz Sapar beg ikimiz bu günki gepleşigi sorag jogaplar gepleşigi alyp barmakçy. Onda näme Sapar beg hoş gelipsiňiz. Salam gadyrly watandaşlar. Ogulnur hanym salam. Salam mähriban ildeşler. Ildeşler salam. Bu gün ine görşüňiz ýaly. Gijä galdyk sebäbi sesimiz ýaňlanyp gelýär diýip şony düzetjek boldular ýigitler. O bagyşlarsyňyz. Öwrenişýänçäk biraz. Olýa buýur, men seň myhmanyň. Owo senem öý eýesi. Owo bizi bu nädip gürletjek bolsaň top sende şeý diýeli. Hawa. Sapar beg, bu günki gepleşigimiziň adyndan belli bolşy ýaly, Günüň öňüni etek bilen ýapyp bolarmy diýýär. Ine, watandaşlar, şu sözleriň manysy bilen şu sözleriň manysyna nähili düşünýän bolsaňyz, gönümel manyda Islendik zady, hakykady başga bir ýalanlar, töhmetler, palçyklar, ýeneler bilen üstüni ýapyp bolarmy diýýär. Şeý diýmek manysyny berýär. Elbetde bolmaz. Gün gün, ol günüň özüniň sikli bar, aýlanyp dur, öz wagtynda ýaşýar, wagtynda çykýar. Onuň ýüzüni etek bilen hiç wagt, hiç haçan hiç kimem ýapyp bilmedi. Ýapybam bilmez. Bu günki gepleşigimiz ine şo barada. Hakykatlaram hiç kim hiç haçan hiç bir söz bilen, dil bilen, etek bilen ýa ýalanlar bilen, ýa töhmetler bilen, ýa tankytlar bilen hiç haçan üstüni ýapyp bilmez. Onda näme, Sapar beg, men bu gün size söz bereýin. Şu babatda bir gürrüň edeliň. Dogry. Ilki giriş edeliň, ondan soňundan sorag-jogaplar bolsa, soraglar bolsa olara jogap berip başlarys. Mhm. Bor. Sözi indi maňa berdigiň ýa? Hawa. Sorajakmy? Berdim. Men, men şu nime barada aýdyp geçesim gelýär. Ine şu Stalin döwründe gaty bir surowoý wremýa diýilýär-de, şol periodda ine Stalin repressiýasy bardyr. Bilýänsiňiz, bu watandaşlaram bilýär, bilýändir. 37-nji ýyldan 36-njy, 37-nji, 38-nji, 39-njy ýyllarda näçe müňläp, müňläp, ýüzläp, müňläp adamlary bigünä adamlary öldürdiler-de. Indi bu barada-da hemmelerem bilýär, biziň diňläp oturan watandaşlarymyzam bilýär. Köp adamlar şo döwürde bir tüýsli tendensiýa boldy-da, goňşy goňşyny ýamanlap, dost dostuny ýamanlap, işgärler bir-birini ýamanlap, Är-aýal öz arasynda öz är-aýal, äri aýalyny ýamanlaýardy, aýaly ärini ýamanlaýardy. O döwürlerde kommunalnyý bir kwartiralar bolýardy. Bir kwartiraň içinde bäş sany, alty sany hojalyk, hersine-de bir komnat bardyr. Şolar şeýle ýaşaýardylar. Hemmesiniň kuhnýalary, banýalary, hemme zady obşydy. Indi şolar bir-birini ýamanlaýardy. Şo döwürlerde gaty bir şeýle bir elhenç zamana Ýaşalyda. Ýaşaly diýsem men o döwürde ýok, ýöne taryhlardan bilýän-de. Gaty elhenç, elhenç zatlar ýaşaldy. Ýöne bigünä göni atuw senden ideg edip sorap, ýa seni soraga çekip, etdiňmi şol işi, etmediňmi diýip sorap duranoklar. Gönümel rastrel. Şolar ýaly döwür boldy. Bir birazajyk şu barada aýdyp geçeliň. Onnoň biziň edil häzirki zaman, edil häzirki döwürde Türkmenistany göz öňüne getirip, şoň bilen deňeşdirmek isleýän. Sebäbi edil häzir goňşy goňşyň ýanynda ýa iki sany dost bir-biriniň ýanynda ullakan syram aýdybilenoklar. Häzir Türkmenistanyň içi ikiniň biri ýaňky çeşme. goşa dyrnak içinde çeşme ikiň biri ýa-da neme beýleki žargony aýdaňda näme diýilýär? Stukaç. Stukaç. Donosçik, stukaç. Donosçik. Hawa. Ondan şu Türkmenistanyň içi häzir şeýle aýylganç boldy. Gapyrak gaty aýylganç boldy. Hiç zat aýdybilenok bir-birine. Agzyňy açsaň, eýýäm seni MHM-ä ýamanlaýarlar. Bir düýni günlükde bir rolik paýlaşypdyrlar. Şo rolikde neme diýýär? Men diýýär, sen maňa hiç zat edibilmeýäň diýýär. Bir adam öz dili bilen aýdyp dur. Men häzir seni ýamanlasam, sen gidýäň aýagyňy sallap diýýär. Maňa siz hiç zadam edibilýäňiz. Özem duranja bir neme-dä. Bir ikinji, üçünji sort adama meňzeýär. Oturan alkaşmy, narkomanmy, hemme zat bar onda. Gürleýşinden bilip bolýar. Agzynda bir sany dişem ýok. Şol donosçik, ýaňky stukaç. Siz hiç biriňiz maňa hiç zat edip bilmeýäňiz diýýär. Men islän adamyň üstünden diýýär, donos ýetiribilýän diýýär. Aý, aýlygymam 438 dollar diýýär. Onam aýdýar. Neme, Ogulnur, neme, Ýaňky şu Stalin döwrüniň nemesi, statistikasy bar-da. Ol Stalin bu otuzynjy ýyllardan başlaýar. Loýalny däl adamlary repressiw etmeli diýip bir gizli ukaz bar-da. O ukazyň nombrem bardy men nemesini öňler ýatdan bilýärdim. Şo ukaz boýunça kulaklary, kulak diýmek daýhan, ýagny mal barlykly daýhan diýmek-de, özüni özi oňaryp önümçilik edip bilýän daýhana kulak diýýärler-de, diýdiler. O-da bir neme, şablonly neme. Ýarlyk. Ýarlyk, owa. Onnoň sowet nemesine loýal däl adamlar. We şuňa meňzeş şo nemede indi bir ýazja sorag berýärler-de. Nähili düşünýäň bu tragediýaň nemesine? O-da diýýär, o Stalina bir diýýär. Oň ýüzüni ýuwamok diýýär, ol bu zatlary eden adam diýýär. Ýöne 4 million diýýär, tukaçy diýýär, şugurlaýany diýýär. Olar nätjek diýýär-de. Ondan beýleki taryhçy oň 4 millionmy, 6 millionmy, ýa 3 millionmy ony tanap nemesi, neme etmek, çykarmak kyn diýýär. Ýöne tassyk edilen nemeler 1 million 700 müňmi, 1 million 600 müňmi, ýa ýa 1,5 millionmy adam donos bilen tussag edilýär, süýt edilýär, oň 700 müňi atylýar. Bu diňe podtwержденный danlar. Ne podtwержденный nemeler Etselerçe kän bolmaly, sebäbi o memorial diýip bir neme şony işläp ýördi-de. Ýörite fond bardyr memorial diýip Moskwada. O-da indi arhiwe düşen zatlary görüp bilýär. Onnoňam aýaklarynyň ýeten arhiwindäki materiallary görüp bilýär-de. Türkmenistana, Özbegistana ýa-da başga respublikalara olaryň mümkinçilikleri çäkli ýa-da göberilenok. Neme edilenok. Ondan ýazga düşmän öldürilýänlerem kän, neme edilen kän, ýöne resmi atuw jezasyny berlen 700 müň, 700 müňem az däl-de. Süýt edilenem bir ýarym million. Indi bu nemeler näme üçin agzaýas biz bolýar bu nemäni? Sebäbi şu şertlerde adam dogýar, ýaşaýar, şu sredada terbiýelenýär-de. Oň bir agyr trawmalary bar. Ol jemgyýetde galýar. Adamyň ömrüni bildirilenýän, neme diýen, kesgitleýän bir häsiýetlere eýe bolýarlar-da. O çagalyk trawmasy ýalak o trawmalar jemgyýetde galýar-da. O-da hiç çykyp gidenok. Şoň bilen ölüp gidýänem bar. O düzelýänem bardyr elbetde welin ýöne o trawmalar bardygy we biziň günlerimize ýeteni bildirýär-de. Şu özüňi goramak üçin şu sistemada şu sistema loýalny bolmaly diýlen ýa aň altyndaky düşünje oturdylýar-da. Onnoň käbir zatlary hiç pikir etmän kabul ediler neme ertilipdirler-de. Şolar ýaly awtomatizma. Buň demesini içinde ýaşap ýörsek bileňok ekeni. Ne biz şol demeden çykanymyza men 30 ýyl bolup gelýär-de, 20 näçe ýylda. Bir 10-15 ýyldan bäri men şu zatlara gaty syn edip görüp bilýän-de. O görüp synlap bilmek üçinem şu köne sowet nemesiniň informasionnyý orbitasyndan bir çykmaly, şu ýa ortamyndanam bir çykmaly. Dani özüňem ýa bilgi nemäňi, sebäplerini, netijelerini analiz etmeli. Şu zatlar men kelläme gelip bir termin geldi-de nemäme. Şu biz bir imperiýaň nemesi. Ýa şuň bir ýa gulçulyk bir eko zonasy bar-da, biz şoň içinde, şoň içinde aýlanyp, şo gazanyň içinde gaýnap duran bir neme. Ony şu rejim bilen işleşýän adamlary meň üçin ne? Men kän goýun bakamsoň gaty bir geň nemeleri çykaryp başladym-da. Şo režimiň töwereginde orbitasynda aýlanýan adamlary men şo taýda işleýän, işlämok diýenine-de neme gerek däl. Men şoň ýöreşinden şony şo taýlarda bir ýerlerde şoň orbitasyndaky adamdygyny çykaryp bolýar-da. Özüm gaty aňsat ýöne göreňde neme diýäňde. O çopanlar ne şu guzy şo goýnuň guzusydyr diýip bilýärler-ä. Görmese-de. Ine şo dereje geldim. Men ine käbirini agent diýä, agent däl diýä, näme diýä. On sowet adamsydygyny ýa-da şo nämäň içindedigini gepinden sözündenem neme edip bolýar-da. Ýöne olar muny şeýledir öýdenoklar-da. Ýaňky allap bolýandyr öýdýärler jemgyýeti. Görýän ýeke menem däl bolmagy mümkin. Şu daşary ýurtda önüp ösen adamlar, postsowet adamlaryny iki sözlemden soň orta çykarýarlar-da. Bu-da bir biziň tragediýamyz aslynda. Biz ýöne biz göremzok, bilemzok. Ýaşap ýörüs ol gün. O nähilek ýaşap ýörüs diýlen sorag bermeli bolýar-da. Ondan ýa biz öňki nemelerde Çomski diýdik, ýa Homski diýdik. Şoň kritiski myşleniýesi barada gürrüň etdik-de. Ne sowet nemesini, ne şo Çomskiň nemesinde gaty, gaty gowy görünýär-de. Bizi kritiski myşleniýeden doly otklýuçit edip bilipdirler-de. O men ne size käbir biziň öz durmuşymyzdan günde görýän, günde eşidýän ýa-da 30 ýyl eşidýän, belki-de öň 70 ýylyndan eşidip, diňläp, dem edip ýören ýagdaýlaryňyz bardyr. O şo taýda netije sebäp, sebäp netije diýlen nemäni o jemgyýetimiz analiz edip bilenokda. Ine, mysal üçin radio Ol ýa döwlet hökümet radiosam däl. Mysal üçin Azatlyk radiosyny alyp görüň. Şonda bir täzelik berýändir. Ýa-da bir gepleşik berýändir. Islendik nemesini alyp göräý. Pudagyny. Ine, daýhanlar kärende ýerinde diýip başlar. Şeýlemi? Hawa. Plany dolupdyr ýa dolmandyr. Ýa-da biri planyny galdyryp ýazypdyr. Hawa. Ogurlyk edipdir. Hawa. Plan dolupdyr, dolmandyr diýip gidýär-de. Ondan köplenç ogurlyk barada gürrüň edilýändir. Sowet döwründe eşidip ýören demäge pripiska diýlen sözler bardyr. Hä? Eşidýäňiz dämi? Pripiska. Hawa, şonda sen şol adamyň erbet Ýok, bular ogry diýlen nemäni jemgyýetiň nemesine goýup bolýar-da. O hakykatdan hem şo wagtky ýörýän kanunlar ony jenaýat nemesine neme edýär. Onuň süýdem edip bilýärler, basýarlar. Basylanlaram bar, atylanlaram bar. Hemmesem bar, bolup dur. Şol adam erbet adam. Şo kanunlar şony neme edýär-de. Ondan ol geň görýän, şu taýda. Pribaltikada oba hojalygy bilen gaty ýakyn haşyr-neşir diýsegem bolýar. Şular üç ýarymdan 4 milliona çenli bugdaý öndürýärler. Özem ýumruk ýalak bir neme Litwa. Ýerem Mary oblastynyň ýerinden kän däl. O ýeke o-da däl. O dünýä gadar kartoşka ýa-da gök önümleri Türkmenistanda kän öndürýär. O eti, et önümlerini, süýt, süýt önümlerini Türkmenistanyň bognundan bäş etse kän. Ýumruk ýalyjak neme. Ondan bularda ekrandan ogurlyk barada bir zat eşitjek manaň ýok. Bularam sowet nemesinde ýetişen adamlar. Pripitka diýlen zadam ýok. Daýhanlaň şikaýatam bir üýtgeşik şikaýat ýok. Bulaýanda-da başgaça Türkmenistanyň argumentirli edilýän nemeler däl-de. Onuň bu sebäpleri neme diýýär-de. Bularam üýtgeşik akylly bilimli adamlaram däl, biz ýaly adam bilen içine gitmegine. Bu bir türkmenem şu taýda ýaşasa, şular ýalak. Bugdaý ekip, karçyk ekip, önüm almaly. Bu sebäbi näme diýip ne sowet, postsowet demesinde ýaşaýan adamlardan sorasaň, olar ogry diýer. Şeýlemi? Şeýle bolýar-da. Ýa-da ahlaksyz, ýa-da kezzap. Ýene näme diýseň gelişip duran ýagdaýa deme diýer. Bu bular näme üçin beýle däl diýer. O ýeke Litwanam däl. Polşa seretseň şonda. Latwiýa seretseň şonda. Ýa bu sebäpleri näme? Ýani şu sebäbini biziň Orta Aziýamyzda aýdyp biljek adam barmy? Aýdyp bilmeýärler. O sebäbi kolhoz başlyk erbet diýer. Brigadir erbet diýer, ýa daýhan ogry diýer. Hı? Ýöne hiç dem däl. O şo düýp demä ýetip bilenoklar-da. Onu kontekstden o bir nemäni goparyp alýarlar, kiçjik nemäni. Şony öwredipdirler-de bize. Şo terezä baranda tereziman, tereziçi, o kolhozçyny alýar. Şol ogry. Biz şony kontrol etmeli. Şo taýda milisiýa durmaly, polisiýa gelmeli, hä? Kontrol bolmaly günde. Şolar ýalak neme gidýär-de. Ýöne bärde-de bar şol zatlaryň hemmesem bar. Ýöne hiç zat ýok, bolanok bu zatlar. Düýp bir ýeke sebäbi bar. O ýer özüniňki, önüm hem özüniňki. O Neme-de sistema-da bazar ykdysadyýeti. Islese satýar, islese äkidip jara dökýär. Brigadirem özi, hojaýynam özi, eýesem özi, kontrolam özüne degişli. Bu şu sebäbini ýetip bolýarmy türkmen bolup neme edip. Şu wagt türkmen radiosynyň demesine serediň. Bärde ýa şol habary berýän habar serişdeleri bardyr. Şolaryň narratiw diýilýär-de. Şolar ynsanyň kellesine o kanun şeýle işleýär. O terezide allamaly däl. O şo taýda kontrol bolmaly. O ýer kärennesinde bolmaly diýlen demäni aň altyna sokýar-da halk. Men näme üçin ýer meňki däl, öndüren malym meňki däl diýip bilenok. Şoň akyly ýetip, ýemesi ýetenok-da. Sebäbi gazet žurnalam şony berip dur. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň radiosy däl. Şoň berýän nemelerini diňläp görüň. Şo taýda. Ýer näme üçin neme daýhanyňky däl diýenok. Ol önüm näme üçin daýhanyňky däl diýenok, şeýlemi? Ol diýmese, diýmek ol daýhanyňky bolmaly däl. Diýlen neme kabul demesini berýär-de. Ine manipulýasiýaň demesi şol neme. Biz buny haçan ýeňip geçip bileris? Ilki bilen nirededigimizi bilmämiz gerekde. Biz bir kolonial ekozonaň içinde öz demämiz bilen, ýagymyz bilen özümiz gowrulyp ýören neme. Şondan çykyp bilemzok-da. Şondan çykmaň nemesi o aladasyny etmeli. Oňa-da ne kritik myşleniýe gerekdir. O kritik myşleniýäni mekdepden berip başlaýaňda. Sadikden. Şo taýda ýer eýeniki bolmaly. Eýeçilikde bolmaly. Oň kepili bolmaly diýlen düşünjeler berlip başlasa, onda şu taýdaky adamlar ýalak adam bolarlar. Belki-de şu taýdaky ýalak demene ederler. Ýöne bizde beýle däl demäni ýaňky kontekstden bir bölejik demäni goparyp alýarlar-da. Gijijek. Islendik kontekstden bir zady goparyp alsaň, şo gijijek zadyň gürrüňini etseň, beýleki zatlar dogal bolmaly diýlip kabul edilýär-de. Men size başga bir primer bereýin. Ne bir iki gün, üç günmi? O biziň şotga sakgal birimiz bar. Şol Türkmenistanyň nemesinde Neme diýýär-dä? Gurujy mejlis ynsan daşy bir karar kabul etdi. Türkmen çagalary Afrika sürgün etmek barada söhbedi gürledip neme diýýärler, oňa seslerini kesip-kesip neme edipdirler-de. Şo çagalaryny çenli Afrika sürgün etmeli. Diýdi. Ýa bular şolar ýalak wagşy bu şu režimden hem erbet diýlen ýalak ýaňky ýemän neme diýýär-de. Bu da şo kontekstden diňe şony neme edipdir-de. Ýöne bu owo bu zatlar Edil bu formada bolsa, bolmasa-da başga formalarda gürleşdik. Olar ýalak 4-5 gepleşik geçirdik. Belki-de 7-8 sanakdyr. Ýöne şu sürgün edilmesi problemasy şu gepleşigiň içinde bir kiçijek bir kontekstdi. Kiçijik bir bölegi. Oň öň ýanyndaky bölek nämeden ybaratdy? Ne ony aýdyp bereýin. Bolýa ne Türkmenistanyň şu gün şu gün edil şu gün şu gün aýyň 23-i bolsa şu güne çenli Türkmenistanyň 60 65 prosent halky sürgün edilen. Gysyp çykarylan. Bu eýýäm bolan, bolup duran genosid. O şuň öňüni nädip almaly, şuny eden adamlara nähili jeza bermeli diýlen gepleşik gitdi. Näçe sapar? Hı? Hawa. Ondan bulara nädip bunu dur diýmeli? Özlerini şeýdip sürgün etseň nähili go diýlen gürrüň çykdy şu taýdan. Şeýlemi? Hmm. Olar kim? Olar Türkmenistanyň bolubilse 1% adamsy şu zatlary gurnap edip zor edip ýören adamlar. Hmm. Belki-de 1%-den ýokdur. O Türkmenistanyň ähli gaýnagyny sorup ýörenler şular. Iýip ýörenler şular. 1%. 99%-em Neme, derini çekýär-de. Neme-de, şu wagt e, sizde häzir ekranda görünýärmi? Bir su. Indi häzir siziň aýdan zadyňyzy şu suratyň üsti bilen men wizualny bir e, komment berip geçeýin. Ne şu ýaňky siz diýýäňiz-ä şu gepleşigiň içinden şojagaz ýerini goparyp alýar-da ekrana getirip şo hakda gürrüň edýädä negatiwnyý ýaňky halkyň aňyna erbet täsir etjek negatiwnyý täsir etjek zatlar hakynda aýdýada ýaňkyja ýerini goparyp. Ine şu surata üns berseňiz şu taýda güjük goýunyň agzyndan dişläp dur. Iýip duran ýaly, şeýlemi? Onuň görkezýän, onuň görkezýän zady edil şu möjegi, ýaňky iti erbet ýagdaýda görkezýär. Erget, erbet obrazdaky bir it hökmünde görkezýär. Ikinji surata seretseňiz, it pahyr ýaňky goýny suwdan, nemeden çykaryp dur, boýnundan çekip, kömek edip dur. Görünýärmi size şu surat? Hawa, hawa, men-ä görýän, boldy. Indi şu watandaşlarymyza haýyş etmekçi, şu iki sany suraty deňeşdirip görüň. Indi bu žurnalist diýýänleň edýän işi şol güjügi kömek edip duran güjügiň ýaňky suratyň diňe şujagaz ýerini goparyp alýar-da görkezýär-de, görýäňizmi it nähili erbet, nähili haýyn. Ine sizi şeýdip iýjek bolup dur. Siziň edýän baryňyzyň çagalaňyza çenli iýjek, ýok etjek diýýär. Ol suratyň doly görnüşini görkezenok. Bu doly görnüşini görkezse, bar zat aç-açanlyk aç-açanlyk görnüp dur. Itiň nädip goýuny suwdan çykarýandygyny görkezýär şu taýda. Owa, neme? Ine şuňa hem komment beriň. Gaýrat et. Neme, komment bereýin. Neme, ýa nemäm bir ilk bilen gutaraýyn. Ýagny sürgün meselesini. Özem söhbedi konkretno alypdyrlar şoň diýen sözüni. Özem kesip-kesip montaž edipdir. Oň hemmesem neme däl, oň hemmesi bizde bar. O näme diýeninem bilýäs. Biz özümiz diňläp otyrdyk. O neme söhbed-ä olary sürgün etmeli diýdi. Men ýaňky 4 ýyl mundan öň ilki gürrüňe başlamda şulaň eden zatlary üçin şulary üýşürip ýakmaly diýdim. Ýaňky bulaň sürgüni ýaňky bir ýeňil bir zat. Men ýakmaly diýip, şular şonda wagşy diýip, maňa bir zat diýip bilenoklar. O hakykatdan hem şulaň eden zatlary üçin hakykatdan hem bular ýakylmaga mynasyp adamlar. Indi ýaňky söhbede gele, söhbet nirde ýetişdi? Türkmenistanda. Ha? O kär barmy elinde? Ýok. Hünär barmy? Ýok. O okama, ýem etme mümkinçiligi barmy? Ýok. O gelejegi barmy? Ýok. O näçe ýaşynda? Ýem 30 ýaşyndadyr, ýa 28 ýaşyndadyr. Näçe bolanda-da demesi ýok. Ýöne gelejegini ogurlanan bir ýaş ýigit bu zatlaryň nädip bolanyna düşünip başlan ýaş ýigit. Indi şu ýigit, hawa, şu oturan hökümede, hawa, meň şekerim, meň süýjüm, hawa, meň bir dänäm, meň söýgüli nemäm diýmelimi? Hı? Şol adam şony diýip bilermi? Ol bir ýandan indi şulara jeza bermeli. Bularyň eden demesi ortada. Gitjek ýeri ýok. Buny bir bilgili, akylly, paýhasly adam ýetişdiren bolsa, şol adamlaryň elinden jeza iýerdi. Şeýlemi? Jahil adam ýetişdiren bolsaň, şol jahilleň elinden jezaňy iýmeli bolarsyň. Bu nemesi şol Marsdan gelmedi söhbet. Şol jemgyýetiň içinde şular itiş kakyş kukuş edip, üstünden basyp, gorkuzyp, ol oba ýerlerindäki ýetişýän adamlaryň bir şertine bir göz aýlap görüň. Gaýda adam bolup çykar ýalak däl. Indi şo zatlara akyl ýetiren ýaş bolsun, garry bolsun, ýetginjek bolsun, tapawudy ýok. Bu gazaby, gahary bolmazmy? Olaňam eden zadyna jogap berme emeti bolmaly dälmi? Şonuň üçin biz ýaşlary şular ýaly gazaply nemäni biz öňünde durup saklabam bilmeýäris ertir. Olary şularyň eline biz bermejek bolsagam alarlar. Jezasyny bererler. O sürgün bolmaga o iki elleri bilen özleri rıza bolarlar. Şulary biz ajalyň elinden bizi alsaňyz bolýar diýerler. Özleri ýetişdirdiler bu zatlary. Nähili adam ýetişdiren bolsaň, şol adamlaryň elinden e, jezaňy iýersiň. Biz ýa Amerikadan, Ýewropadan o süýt, gatyk prokuror getirip, o size jeza berdirmez. Şu halkyň o näme eden bolsaň garşylygyny şolardan alarsyň. O ýöne näme üçindir ýaňky e, biziň žurnalist sumoklarymyz, men öň žurnalist ýok diýen bolandan ýokdular-da. Žurnalistiň işi ýaňky e, terezide bugdaýy o daýhandan allap alýarlar diýmäň ýerine şoň aşagynda Problemaň düýbi barda. Ýer näme üçin daýhanyňky diýip bilen žurnalist barmy şu günler çenli? Ol öndüren maly näme üçin oňky däl? O biri oň üstünden kontrol etmeli diýip bilen barmy? O diýmeli adamlar hem şolar. Sen ekrandan ol e, ýaňky şulaň politikasyna gabat gelýän zat gurulýan. Sen daşary ýurtda oturaňda şony gurulýan. O tapawudy näme? O narratiw o diýmek biz şu köne ýaňky ekosistemaň içinde o gurýan adamlar şol. Oň daşyna çykjagam bolamzok-da. O daşyna çykjak bolsaň, o biz näme üçin köne kanunlar bilen ýaşamaly diýmelimi? Ne? Şu wagt Türkmenistanda Sowet döwründäki ýazylan, neme edilen ýörýän kanunlar işläp dur. O syýasy sistema üýtgemeli däl. Hökman üýtgemeli. Çüýrän deme näme üçin dem etmeli? Özem sen öň azat däl. Azatlyga çykan soňam ýene öňküň bolmaly. O hukuk näme üçin üýtgemeli däl? Köne hukuk bilen ýaşamaly. Şu zatlaryň gürrüňini kim etmeli? Ondan ne biz e, bizi agent diýdiler diýip size. Näme diýlende gelşenok size. Şol ýa kolonial nemäň narratiwini halka iýdirýäňiz. Getirýäňiz. Şoň bilen naharlaýaňyz beýinlerini. Ýaşlaram, garrylaram özi manipulird edýäňiz. Ýa kontekstden skalpel bilen gidecek bir nemäni alyp o şondan manipulird edýärler-de şoň bilen. Onuň başyny näme üçin aýdaňzok? Hmm. Şu wagt Türkmenistanyň 60% halky ýurduň daşynda. Ony bileňzokmy siz? Şoň genosiddigini bileňzokmy? Hı? Ýok. O şol edýän adamlar, kän adam däl, 1%. Olar näme üçin jeza çekmeliler? Näme üçin olaryň çagalary sürgün bolmaly däl? Indi şu wagtky 60%-iň çagalary nähili gün görýärler? Sürgünden hem erbet. Berildi, berildi. Şolaň çagalary sürgünde, ene, e, ene-atalary sürgünde. Çagalaram e, ýurduň içinde zalog alnyp galynan. Olaryň hemmejesi ýetişende nähili ýetişmeli? Giden trawmaly ýetişmeli. O ýaşlygyny, çagalygyny ýaşamadyk. O. Bularyň azaryna da däl. O şoň gürrüňini etdik näme üçin eden neme edenoklar, ne şutaý. Şular şunda ýala gürrüň etdi bolun şuny ýalňyş diýenoklar. Hmm. Oň içinden ýaňky bir nemäni e, kanta bölejik nemäni alýarlar da ýörite diýerler ony. Soňam ony ulananlarynda da ýaňky 60-a 40 diýip o türkmen oglunyň nemeleri bar. Hmm. Peredaçalarynda seretseň O porsy balyk diýýär, ulanýan nemesi. O bul adam bok diýer, erbet diýer, ony aýdyp otyr da. O bular kezzap. Ýa ýaşulymy, ýaş kiçimi, o buňa mynasypmy, dälmi, o zatlar bilen hem işi ýok. Ol agzyna geleni rahat diýýär. Ýo, Sapar aga, şahsyýete ýetmäň. Her gepleşiginde şahsyýete ýetmäň, şahsyýete ýetmäň diýýär-de, özem üstüňe bok baryny guýup otyr. Ine ol şeýdip oturan özüniň ýaňky abunaçylarynyň beýnisini oýnap otyr. Owo, owo. Owo, onam ýuwudýan adamlaram nä derejedäki adamlar bolmaly? El çarpyp oturanlar. Ol gelip ol nemeler oýnabilmez-ä. Öz oýnaýan auditoriýasy bar. Şu auditoriýa görä görä-de hereket edýär. Ýok, ony diýme. Adyny bilýäňizmi? Ine şu diýýär, Sapar agaň ýanyna diýýär, näme diýse agzyndan bir zat çyksa diýýär, gol çekip, gol çekjek bolup oturan bir trýapka bar diýýär. Halmyrat aga, Halmyrat aga diýip diýýär. Özem şahsyýete ýetmäň, kemsitmäň, adamyň mertebesine degmäň, mertebesine degmän gürleşiň diýýär. Ine serediň, trýapka näme diýmek? Şol bir adamy trýapka deňänsoň mertebesini düşürdik dämi şol? Ine adamlar, şu taýda diýilýärde biz diýýän oýnamana diýemzok kritiçeskoý myşleniýe. Men niýe tankyt edýän-de, tankyt bilen töhmediň tapawudyny öwreniň adamlar. Tankyt näme, töhmet näme? Tankyt etmek düşnükli zat, tankyt edýäň adamyň şu edýän işiň nädogry, buny beýtmeli däl, buny beýtmeli, eýle-beýle diýýäň. A töhmet bolanda, ýaňky ýaly töhmet bolýar. Aç-açan töhmet bolýar, elinde ýok dokumenti zady, hiç zady ýok. Agzyna gelenini paýyrdadyp, ogry diýýär, jümri diýýär, narkoman diýýär, pedofil diýýär, näme diýýär, şeý diýip otyr. Bu näme töhmet däl-de, näme bi? Adamlar, oň üçin institut gutarma gerek däl. Bir ullakan bilimem gerek däl. Tankyt bilen töhmediň tapawudyny öwreniň. Şu kritiçeskiý myşleniýe, pikir etmäni öwreniň, çuňňur pikirlenmäni öwreniň diýip aýdyp-aýdyp gelýäs. Sebäbi türkmen, Türkmenistanyň içinde häzirki döwürde alýan, bilim alýan çagalar bar. Öz türkmen dilini arassa bilenoklar. Ýaňky auditoriýa bar. Onuň diňläp oturan auditoriýasy bar, öz öz nemesi. Öz ýaňky abunaçylary. Şolar şolara siňdirýär. Olaram ýuwdup otyr. Näme diýse olar ýuwdup otyr. Indi şol Türkmenistanyň içindäki bilim alyp gelen çagalar bar. Indi şu wagt bir 20-30 ýaşyndadyrlar. Şu töhmet bilen tankydyň tapawudyny bilmeýän adamlar şolar. Sebäbi Türkmenistanda bilim ýok. Tankyt näme, töhmet näme, ikisem tarypdan gelýär, meňzeş zatdyr öýdýärler. Bunu, bunu başgalara ýuwutdyryp bilmezler. Näme? Ýerden gök ýaly tapawudy bar tankyt bilen töhmetiň. Näme Ogulnur indi ýa şolaň alyp baran temasynyň başyna gelseňde Nur Soltan näme Dür Soltan diýdikmi? Owa. O biz üçin bir gerek zat bardy. Onam mana özi dili bilen aýtdyrdyk. Köp zat özüne dili bilen aýtdyrýar. Özümiz aýdybam ýöremzok plan zat näme diýip. Ýadyňyza düşýän bolsa 19-njy iýun 21-nji ýyl bolmaly. Iýunmy, iýulmy, 19-nda bir neme geçirildi Türkiýede. Protest. Owo. O protesti geçirmäň, gatnaşmaň diýýärdik biz-ä neme. Owo. Ýöne ony geçirdiler, gurnadylar. Muňa sebäbi bar-da. Biz bir nemäni bilýärdik. Ýaňky birden halk oýandy. 2000-nji ýylda özem bir gar topy ýalak. Özem gaty reski, bulaň garaşmadyk, beklemedik ýerinden gopdy-da birden. O-da gaty uly nemä ýetdi-de, şu günde Ynanmarsyň Ogulnur men 40-50 adam bilen gürleşýärdim-de telefonda. Günde. O käte ondan kän bolmagy mümkin. 20-30 sanak wideo iberýärdiler. Ony seredibem geçeňok-da. Özem her kimem ýaňky şu ýüregini hiç neme etmän, aňyrdan näme gelýän bolsa orta çykaryp neme edip başlady-da. Indi şuň öňüni aljak boldular. Biz buny görüp otyrys. Indi buň öňüni nädip aljaklaryny bilenoklar. Owo. Her tüýtlek zat edip gördüler, oglum, bolanok-da. Hawa, maňa sögüp gördüler, hawa, neme edip gördüler. Hawa, ýeke-ýeke sögüp telefonda neme edilenlerem bar. Hawa, her hemmejesine-de hakyny berýän, neme edýän. Şo nemede ne Dürsoltan tutuldy. Hawa. Maňa haýyş etdiler. O gyzymyz ne şeýle boldy. Men Türkiýä jaň etdim. Salowmaleýkim edýän nemelem bar. Problem ýok diýdiler. Bir küçük günüň içinde hiç zat bolmadyk ýaly eder, çykarar hiç neme ýok. O biziň biljek zadymyz şoň arkasynda kimiň bardygyny biljek biz. Bize gerek zat şol, Dürsoltanam, o azat bolsa bolsun, neme bolsa bolsun, oňa-da kömek. Ondan Kemine men haýyş etdim, git diýdim. Git, öwren. Ondan habar ber diýdim. Baryp, habarynam ekrandan aýdyp berdi. Men syýasy diýip ýapyşyp dur diýýär-de. Ondan ha, bu beýle bolsa, onda diýdim, bu aňyrsynda biriler bar. Çekiliň diýdim, biriňizem golaýyna barmaň. Hawa. Dä günleri bar bolsa görsün, arkasynda kim baram bolsa, soň ýuwaşlyk bilen çykar. Ne? Özi aýdyp otyr. Hemme zady men finansirowat etdim diýip. Şo wagt näme üçin aýdanokdy? O bir. O şo adam yzyndan neme kän wagt geçmäkänem tüýde beripdirler-de. Şo tüýde berip ýöken tüýdüň hemme nemelerinden özi men çykdajysyny özüm üstüme aldym. Ýene-de aljak diýip, bat bilen aýdyp otyr. Indi şo döwürleri ýatladyk, göz öňüne getiriň. Şo döwürlerde şularyň ekranda näme diýenlerini, nähili hereket edýänlerini bir ýerik getiriň. Şo wagt biz agzybir bolalyň, birleşeliň diýlen nemeler aýdylýardy-da. Ekrandan, nemeden. Hawa. Heme sen agzybir. Heme o taýdan sen arkaňdan, hawa, ony muny süýde berip ýörsüň. Hawa. Diýiljek-dä, şo wagt şony diline alan bolsa. Alanoklar, soň çykýar-da hemme zat. Hä, bulaň edip ýören nemesi. Indi Ýene-de bir nemäň üstüne neme edeli. Şu ýigit indi men şahsyýete kän bir inmäni gowy göremok, ýöne aňyrsynda uly problemalar bolansoň, onuň başynda bir adam bolansoň, o adamyň nemesini aýtmaly-da. Ine, agzy bir hereketi bardyr. O hakykatdan hem bir bolan hereket. Oňa hiç bir nemämiz ýok. Özem o milli hereket bolma şansy bardy. Ogullar şo şo döwrüň bir intellektual adamlarynyň bir epesli bölegi şoňa bil baglaýarlar-da. Ýöne şoň içinde o bilmedim 30-my, 40 prosendi Türkmenistanyň KGB-si bilen hyzmatdaşlyk edýän adamlar. Olaryň içinde-de ne çebşi bar, çokga sakgaly bar, özleri aýdyp otyr. Bunuň hemmesini özlerine aýtdyrdyk. Biz aýtmadyk bulara. Biz bilýäs, çebişdigini hem bilýäs, çawuşdygyny hem bilýäs. Men bulardan hasam aňyrdy legendasyna çenli bilýän-de. Nädip getirilenine çenli, nädip çykarylanyna çenli hemmejesini bilýän. Men KGB bilen aram bulaňkydan has ýakyn. O gerek bolsa islendik gizli nemeleri hemmesi bolmasa-da epesli bölegine ýetip bilýäs. Ullakan bir problema ýok. O nädip işleýänini özümizem bilýäs. O bulardan bir kän bir samsygam däl. O tejribämizem ýeterlik. Ne şo hereketden. Ýurduň daşyna çykan iki sany adam bardyr. Ine, Çewiş bilen Çawuş diýeýin. Çewiş bilen Çawuş bolýar-da, Çokgazakgal bilen şu Welsapar. Onda Şahmyrat kim o familiýasy? Şol ikisi. Hawa, hä, ýene Hudaýberdi Hally bar. Hawa, bir dem edip, ýa hakyky wekili bolup çykan Halmyrat Hally nemede Azatlykda şu wagt pensiýa çykandyr. Hallyýew diýen. Ýaşuly adam. Şol hakyky neme egindeş orunbasary Agzybirlik herekediniň. Ýöne Agzybirlik herekediniň hözirini gören şul ikisi. Şony ýykanam şular. Agzybirlik hereketi dargadan şul ikisi. Başga hiç kim. Ol men Maryň jogapkär nämesi diýýär. Ýok. Ol Maryň jogapkär nemesi geçen ýyl aradan çykdy Moskwada. O biziň gowy gyzymyzyň agasy ýadyňa düşýändir. Onda atlaryny aýdyp oturmaly. Gowy. Şularyň adyny nemedende-de ýöne ýalyn çykýar agzlaryndan. Hemmesini bilýärler. Näme? Ýöne men şo hereketiň nemesi diýip demek beren şular. Ýykanam şular. Ol agzybirligiň içi onda o durşuna agentden dor ekende. Ýok, neme o taýda ne bir tüllük ýagdaý bardyr. Sowet Soýuzyny doly düşünensoň öwrenersiňiz. Metbugat adamlary bardyr. Bu hemmejesi propagandaň bir nemesi. Öýjügi-de. Ol sen olar bilen işleşmän 100% däl elbetde 70-80 prosenti şu jogapkär nemeler işlemeseň bolanok-da. Ol nemäň agzybirligiň köp nemesi şu ýazyjy, pozujy şolar. Olaryň ýarysyndan köprägi şolar. Başgaça bolanok. Sebäbi ýaňky sowet nemesi propagandaň üstünde durar. O propaganda işlemese, ýaňky žurnalist diýilýän kär ýokdur, şoň ýerine propaganda bardyr. Olaň ornam bir inženeriň ornundan uludyr. Hormatam uludyr. Bu bir zat döredip ýören adamlaň, öndürip ýören adamlaň mertebesinden has ýokardadyr. Sowet Soýuzynda şonda alakdyr. Olara ýaňky ýazyjy, pozujy, žurnalist zat diýenlere ýaňky törden ýer berýärdiler. Mysal üçin Nyýazow şulara mellek paýlap berdi Berzeňňiden. Işläp ýören-ä biz. Bir topar ýazyjy, pozuja birden ýaňky ähli gowdanda agzybirlikde çlen bolup ýörenlere Ýer paýlap berdiler, agzybirligi taşlap gitdiler şurada. Ýöne bize berlen oga, biz işläp ýörüs. Daýhan. Öndürip ýörüs bir zat. O bir inženere ýa-da men beýle-de duraýyn, başga da menden başga direktor ýa glawny inžener ýa-da tehnolog adamlar kän. Şolar adam tutulýan däldir. Hiç adam tutulan däldir. Sowet döwründe şeýle aýlyklaram şoför kän alýandyr inženerden. Elmydama da şeýledir. Ne abraýy bar, ne neme. Onda senden bir zat soraýarlar. O sen näme üçin etmediň? Sen 80 mandyga men näme saňa dünýäni agdaryp bereýin. Diýerler o. Ne? Inženerler nemesi şonda Hawa, indi bärde şu nemäni ýöredýärler-de. Biz siz bu zatlaryňyzy biz bir wagt iýip bişirip, hawa, daşaryk atdyk. Bular bu zatlary görmeýändir öýdýärler-de. Hawa, siz ine şonda 19-njy iýunda nemäň öňüni aldylar-da, badyny aldylar. O-da bir gapdaldan gowy diýdik, bolsun diýdik. Şeýle bolmaly. O ýuwaş gideniň gaýtam gowy. O jemgyýet aýdyňlanman bu nemeden çykmasy gaty kyn-da. 150 ýyl otyr-a bu içinde. Adamlaryň. Bir guşak däl, birnäçe guşak içinde gaýnap geçen. Şu wagt ne kän zada biziň akylymyz ýetäýmeli ýalak bunu ýetýän däldir. Elementarny zat, ýaňky. Bugdaý meň bugdaýym, seň näme işiň bar diýip bilenok-da. Jemgyýet. Toprak meňki. Men ekesi gelen zat ekjek. Sen kim diýip bilenok-da. Seňki däl diýse näme üçin meňki däl diýip bilenok toprak. Toprak näme üçin meňki däl diýip bilenok aşgabatda. O topragyň nämedigine de ýokardakam düşünenok, aşakdakynam. Ondan ýa meni näme üçin bilgiden mahrum edýäň diýip bilenoklar-da. O bilgi baýlykdyr. Özem ägirt uly baýlykdyr. Ýöne-möne baýlyklar däldir. Bilgisizlikden siziň ýitirýän zadyňyz ol siziň ogurlap biljek zadyň müň essesidir. Näme biz ýer-suw reformasy barada gürrüň edýäs-de. Şoň ýeriň halka geçmegi halka şu wagtky Türkmenistanyň potensialy bardyr. Önüm öndürme potensialy. Şoň 20 ýyldaky öndürjek önüminden kän-de. O baýlygam halkyň eline geçýär. Ne bunu bilgi berip bilýär. Ne şo bilgini o biri ogurlap bilýän? Ýok. Ne Sapar aga şu aýdyp otyr-da. Sapar aga şony alyp bilýän şu taý. Şol ýaňky 20 ýyl Türkmenistanyň öndürip biljek önüminiň bahasyndan kän şol. Ol şony halka näme üçin berilenok diýip bilýän adam entek Türkmenistanda şu güne çenli bolmadyk. Şu zatlary indi biz aýdyp otyrys-da. Indi ýaňky sürgün edilýär Afrika diýlen nemäň deregine biz ýer suw reformasy barada da gürrüň edip otyrys. Şo barada gürrüň edip bilýärlermi? Edip bilýän däldirler. Ne şu kontekstden meseleleri goparyp alma. O aňyrsynda nämäň bardygyny düşündirjek bolup aýdýanlar men. O göti düzüw adam kontekstden bir bölejigini alyp o ýa jemgyýeti iýdirmez. Oň aňyrsynda hökman bir zat bolaýmalydyr. Zat sen ahlakly žurnalist bolýan bolsaň, ol kontekstiň hemmesiniň içine girdäni, o şuň şu taýy dogry, bu taýy ýalňyş, bu taýy beýle diýmeli-de. Oň içinden bir zady ýöne ýa çykaryp alyp, ony montaž edip, halka-da bunu iýdirseň, saňa biri bir zat diýmeli bolar. Ol seň syryňam aýtmaly bor. Seň şahsyýetiňe-de ýetilmän ýöne fakt aýdylanda-da ýeterlikdir. O seň legendaň bar, daşary çykan legenda. Şahmyrat aýdýan. O Krişnaýit bolup daşyna çykanda näme bar? O, o Krişnaýit bolmasam KGB-nyň nemesidir. O daşary adam çykarmak üçin legenda döretmek üçin edilýär-de o zatlar. O din menşinstwo gyzylýar, näme edilýär diýip çykarmalylar. O o taýgam näme üçin seni saýladylar? O da soragdyr. Sen öň bu klienturatynda otyrsyň. O näme üçin otyrsyň diýlen soragam berdiler. O ne biz ýa netraditsion orientasiýa zat diýip, o Ýewropada o zatlar aýyp görlenok-da. Ýöne sowet döwründe sen şo bolsaň, sen KGB-niň eýýäm kliýenti. Gitjek ýeriň ýok. 99 prosent şeýledir. Sebäbi kanun o olar ýalak nemäni mužulustwo diýip iň ýokarky neme bilen neme diýerler-de. 15 ýylmy, 25 ýylmy şonalak nemeler bardy. Oho. Sen ne şolar ýalak klienturatynda oturan adam. Indi şuny men seň şahsyýetiňe degjek bolup aýdamok. Men şahsyýetime menden ötünç soraman maňa diýen zatlaň bar. Şondan ötünç soraýançaň men bu zatlaryň hemmesini halka açyk görkezerin. Neme edilende, şahsa degilende jogabynyň nähilek bolýanyny sen bilmäň üçin ederis bunu. Ana şu däl bolsa indi özüň bardan subut et. O legendagam şol. O beýlekiler hem şolar ýaly legenda bilen çykar. Men olara garşam däl. Ýa bir türkmen daşyna çykyp bir ýerde işläp aýlyk günlük alýan bolsa, halsyn men o başga ýerde gazanyp bilmeýän bolsa, o bir gazanýan bolsa oňa näme üçin göripçilik edeýin? Men men dostum bar. Azatlyk radiosynda işleýär. Ýowşan Annagurban öz tejenlimiz. Men dostum on diýende, men dost bolanda kritika etmeli diýen zat ýok. O, o da bir legenda bilen gelen. Bölüte gelen. Ha, ona bilýän, pul berýän bolsa işle diýen. Men o da işleme, taşla da diýemok. O men saňa olar ýaly gazanç edip berip biljek gel. Kömegem edip biljek gel. O iri Amerikan bolsun, Ýewropaly bolsun, pul berýän bolsa, näme üçin işlejek gel? Ay ondan käte ýamanlamaly bolýar diýýär-de, ýa-da öwmeli bolýar. Pul berýän bolsa öw diýýär. Ýowşanyň özüne sorap göräýiň. Bu hemme jende bilýän men. Ne atyp gelenden bilýän. Ol bolmasa ýaňky Nyýazowyň press sekretary bolup ýa taýda press službasyny işläp ýören adam o daşary ýurda nädip çykar? Bir demonstrasiýa edeniň demesini ýazdym diýen. Ýazdym diýdirýärler. Işläp ýörsüň, onnoňam şu wagt ýaňky şol postsowet nemesiniň içindäki neme şu narratiwleri siziň agzyňyzdan eşidýär halk. Oň nämedigini siz düşüneňzogam. Ýöne ýer suw ýa syýasy reforma ýa-da hukuk reformasyny etmeli diýip aýdyp bileňzok. O-da täzelik. O-da bilgi. O syýasatam däl. O syýasaty ýamanlamaň. Näme üçin bazar ykdysadyýetine geçenok diýip bileňzok. Bazar ykdysadyýetine geçmeseň, o syýasy reformany etmeseň, şu öňki kolonial sistemaň dowamydyr. On siz näme üçin žurnalist bolup bilmedik tiren bolýaňyz? Men žurnalistem däl, men bir işçi adam. O men bilmeli däl, siz bilmeli. Ýakyna serediňde. Bu adamlar ine dünýede biraz samimirak bolmaly. Adamyň iň görkli, gerekli häsiýetidir. O samimi adam bolman Siz ýa asman ýyldyz tutaňyzda-da hiç zada ýaraýan dälsiňiz. Puluňyz bolanda-da ýaraýan däldir. Pully adamlar hemmeje bagtlydyr öýdüp ýörme. Pullyň içinde-de betbagtlysy garypdan kän bolmasa az däldir. Ýöne bu zatlar bilen bir gün türkmen ýüzleşmeli. Neme-de, Sapar aga, şu ine daşary ýurtlardan neme bosgun bolup çykýarlar-a, ýaňky ubežişe talap neme sorap. Ine şolaryň 5 sany görnüşi bar-da. Içine, olaň içine ýaňky seniň neme bir esas neme görkezmeli-dä. Şol döwletde seniň gaýdyp ýaşap bilmejekligiň barada ýagny bir esas görkezmeli. Şolaň içine Krişnaidam girenok, Baptistam girenok, Ýewangelistam girenok. Men şony 100% bilýän. Türkmenistanda şolar yzarlananok, galanlary yzarlanýar. Ýaňky beçebazlyk diýýä, ol yzarlanýar, hawa, oň bilen ubežişe alyp bilýäň 100%. Menem ony tankytlap, neme edip aýyplap oturamok, ol hemme ösen döwletlerde. Hawa, bol ýaňky deň hukukly hasap edilýän zat ol bu. Hawa, hawa, ony ol ondan alyp biler, ony 100% men şeýle dogrudyr öýdýän, sebäbi ol beçebazlyk üçin ubežişe berilýär. Men şo diýip dokazat edip bilseň berilýär. Ol 100%. O Kanada ol de şeýle, Amerikada şeýle. Oňa da nemämiz ýok. Meňä hiç bir garşylygym ýok-da. Bir türkmen bir ýerde mesgen tutup günü geçýän bolsa, men näme üçin oňa garşy bolaýyn? Ýöne şular ýaly adamyň nädip Azatlyk radiosyna barýar? Neme? Mesele. Iň uly meseleleriň biri. Ol düşnükli, ol nädip barýar düşnükli. Ýöne başga bir mesele bar. Sen komitet bilen bileje şeýle işlemeýän bolsaň, ekrana çykyp birine sen ogry diýýäň, ine şunça pul ogurlap gaýdypdyr diýýäň, kagyz görkezýäň, hat görkezýäň. Sen nädip şol arhiwdäki Swerşenno sekretny diýilýän dokumende dostupyň bar. Ine, mesele şo taýda. Neme, meň barada diýýän bolsaň, meň barada olar ýalak dokumendi KGB-niň özem görkezip bilenok. Şu güne çenli özem görkezip bilmedi. Şony aýdýan, ýok zady bar edip görkezýär. Eger bardy-geldi şo bolaýanda-da, sen nädip arhiwe dostupyň bar? Dogry dälmi? Bu taýda, bu taýda ol oýunlar geçmeýär. Ol oýunlar geçmeýär bu taýda. Ony neme diýerler, ne olýa, ony nemede Sentralnyý Aziýa diýip bir žurnal bardyr, gazet neme, internet saýt bardyr, köpden bäri bar. Ýaňky Orsýetiň oppozisiýa bölegini, bäşinji koloniýany koordinird etmek üçin neme edilen nemesdir. Ýaňky saýdy. Oglanlaryny men tanýan, hemmejesi bilenem salowmaleýkim edip ýörün. Men ola bulaň içinde elmydama. O köpüsinem özlerinden gowy tanýan. O Safronowyndan tut, ýaňky Ponomarýowyna çenli. Farid Tuhbatullina çenli. Oňa da şu ýaňky Awstriýadan oturma almaly-da bir ýanynda men bar, o şu ýigit öz ýigidimiz kömek ediň diýip ylgap ýörenem özümiz. O bulaň hemmejesiniň içinde men bulaň daşary ýurtda bir ýerlerden gazanç edip ýaşap bilmesiniň tarapdary, garşylygamam ýok meň bulaň hiç birine-de. Ýaňky Azatlyk radiosynda işleýän bolsalar, şo taýdanam şulara gowy hak berýän bolsalar, işlesinler, neme etsinler, hiç bir nemem, pretenziýam ýok. Ýöne meň pretenziýam ine birine töhmet atmak nemesinde gaty uly. Men şu töhmediň aşagynda 30 ýyl ýaşap ýören adam-da. Meň üçin şulaň kimdigini tanamak ýa şu töhmetimden başlaýar-da. Meň nemämden sebäbi men özümi bulardan gowy tanýan-da. Ýa 1,5 million dollar alyp gitdi diýýäni haýsy? O 4 million aldy diýýäni haýsy? Ýa 3 ýyl pagtany öňünden satyp alyp gitdi diýýäni haýsy? O bularyň hemmejesi erteki, ýöne hiç biri şularyň hiç birine ne KGB-niň elinde dokazatelstwo bolan bolsa bir wagt çykarardy, bererdi. El, elbetde goý. Hawa. Ýöne ýok. Onam isleýän beriň. O şuny siz maňa görkezmeseňiz, o meň elime gudrat düşse, biriňizem diri direm goýmaýan men. O men 30 ýyl siziň bu nemäňizi näme üçin çekeýin? Bir jogap bermeli. Ýöne men e, ýaňky e, Şahmyrat ýalak adamlar meni tanama mümkinçiligi ýok-da. Dogrumy? Hiç wagt men şolar ýalak adamy gören adamam däl. Bir ýerde çaknyşan adamam däl, kesişen adamam däl, kesişme nemämem mümkinçiligi ýokdur. Men bilen oturanda, turanda gözüme seredip gürläp biljek adamlaram däl, onam bilýän. O ýöne uzakda durup, ýaňky şagal ýalak üýrýär. Buluň haýsy biri bilen men deň bolaýyn? Neme-de Sapar aga ýene bir zat aýdaýyn, şu taýda ine şeýle bir manipulýasiýa oýnalýar-da, ine sesiňi çykarman oturýaň. Welin üstüňe her hili bok döküp görýär. Men kritika edýän diýip. Hawa, onnoň ýene sesiňi çykaraňok. Onuň bul ýaňky atýan töhmetiniň, şahsyýetiňe degýän sözleriniň has çuňrak ýokarky stepen, ikinji basgançagy Dozuny artdyryp başlaýar diýýäň. Soň hawa, ýaňky badyny artdyryp başlaýar. Soň sesiňi çykaraňok welin, üçünji stepene geçýär-de, üçünji has ýitiräk sözleri ulanyp başlaýar. Ýene-de şahsyýetine degmäň adamlaň diýýär. Indi görýäňizmi, nähili manipulýasiýa bile oýnaýar. Adamlaň beýnisi bilen. Ine şu ýaňky Homskiň, Çomskiň aýdyp geçen zatlary bar. Gaty ýerlikli, gaty ýerlikli. Onda näme diýýär? Ine şu sesini çykarmadygyňça-da beter-beter edýär oýun. Ol 3, 4, 5 ýyl bäri indi towugyna tok diýlenok-da kän. Indi şol gitdigi şu ýoldan gidip otyr, gidip otyr welin biz bizi ýöriteläp bir zat diýdirmek üçin edýänine men düşündim. Şu üç-dört ýyllap synlaýan welin şonuň bizi ekrana çagyryp şoň garşysyna bir zatlar diýmegimizi isleýär. Ondan ýaňky ýaly bir zat diýersiňem welin ine kontekstden ýaňky ýaly çekip aýyrýar-da ine şo bir sözüň üstünde-de ullakan bir gepleşik edýär. Indi Dogry aýdýaňyzda hiç ünsem bermeli däl ýöne adam şeýdip manipulýasiýa edip üstünde oýnaýara adamlaň beýnisi bilen oýnaýar özi ýetişdirip otyrda özüni özi ýaly özi ýalylary ýöne ol hemme adamlar olar ýaly däl ol halka seredip siz baran diýýär halka diýýär-de siz diýýär goýun diýýär baran diýýär ol mertebäňi kiçeltmeklik peseltmeklik dälmi Meň pikirimçe, gaty gowy mertebäňi peseltmeklik bolýar, adamlaň mertebesini. Siz goýun, siz baran, agzyňyzy açyp şoňa diýä, Sapar Yklymowy diňläp otyrsyňyz diýä-de. Onda ol 10 müň adam näme üçin oň neme agzyny açyp diňläp otyr? Onuň manipulýasiýasyny. Özem şolaň 100% ýalanlygyny biz bilip otyrys-a. Ýöne näme diýýär bir ýaňy bir gowy aýdylan söz barda näme diýýär? Swinýoý diýýär, если будешь бороться diýýär и испачкаешься и narod rassmyşyş diýýär. Şonuň üçin swinýa bilen deň bolup bolmaz diýdigi-de. Indi biz o zatlary şo 3-4 ýyl bäri sesimizi çykarman gelip otyrys. Welin gitdigiçe şo beterleşip beterleşip gidip otyr-da, men onuň ata-babasyny tanaýan. Men bu taýdan aýdaýyn indi ony ekrandan. Ata-babasyna çenli belet. Kimlerdendiginem bilýän. Kimleri Krişnait bolup şol maşgalasyna çenli oturdanynam bilýän. Aýtmaly bolsa, men gaty kän zat bilýän. Onam aýdyp berjek. Ýöne men adamyň şahsyýetine degesim gelenok. Şonuň üçin hem bes etmese, men hemme zady orta çykararyn. Bu gün bolmasa, men terpeniýam, terpeniýam gaty giňişdir. Men intek e, zat diýmeýän, ýöne gaty gidiberse patyla diýip orta çykararyn hemme zadyny. E, haýsy welaýatdandygyny bilýän, haýsy etrapdan, haýsy obadandygyna çenli bilýän. Ejesi kakasy kim, doganlary kim, hemme zady bilýän. Ýöne men aýtmaýan entäk. Sesimi çykarmaýyn diýýän. Gaty gitmesin. Hawa. Diýeme. Häzir Sapar aga birje sekunt. Indi muň indiki etjek gepleşiginiň hem mazmunynam aýdyp bereýin öňünden. Ine bu ene bir bir gün gepleşik eder. Ine diýýär, pok atmany gowy görýär. Ine diýýär, Halmyrat öýüň ýanynda ne plan bilen trýapka diýip gördi, zat diýip gördi, ony diýip gördi, munuň ýanynda diýdi, Kemine diýip birisi bar. Itim ýaly ana ol türkmen ogla diýip gördi. Bunuň iti bar diýýär. Sapar Yklymowyň iti diýýär, ony diýýär, prezident etjek bolup diýýär. Näme edip ýör diýip, öňe sürüp ýör diýýär. Biz aslynda prezidentlik döwlete garşy başdan aýagap aýdyp gelýäs. Biz prezidentlik döwlete garşy, biz parlamentli döwleti isleýäs. Parlament bolmasyny isleýäs döwletde. Prezidentlik däl-de, parlament ýöretsin diýýäs. Parlament gurluşy bolsun diýýäs. A bu bolsa şony diýýä, ýok zat aýdýa-da, şo diýýä, türkmen ogly diýip bir item bar diýýä buň diýýä, Sapar Yklymowyň diýýä. Indi indiki etjek gepleşiginde näme diýjegini aýdýan. Ine ýanynda diýýär Olýa Çaryýewna diýibem birini alypdyr Amerikadaky bar-a diýýär. Hawa, kompetensiýasy ýetmese-de, hawa, bu neme etmese-de, olam diýýär, lepbeý diýip duranyň biri diýip, onam gepleşik edip aýdyp berer. Hawa, tans edip ýören gyz diýýär. Hawa. Hawa, hawa, onam aýdar, onam. Men bar-a, Sapar aga, hiç zatdan çekinemogam, utanamogam. Men. özümiň mertebämem saklaýan, özümi sylaýanam, özüme göwnümem ýetýär. Onam aýdaýyn, men hiç haçan biriniň öňünde boýun egmedik adam. Hiç haçan Sag bol, sag bol. Hiç haçan hiç kimiň öňünde boýunam egemok, ýalakalygam edemok. Şonuň üçinem duşmanymam kän. Hawa, onnoňam näme diýende-de diýsin, aýtjak zatlarynam bilýän-aý. Moşennik diýerler, türmede oturyp çykyp gaýdypdyr diýerler, pul ogurlap gaýdypdyr diýerler, künti diýerler, jelep diýerler, hawa, bir topar çaga dogrup taşlap gaýdypdyr diýerler, şoň ýaly ýaňky ýaly zatlar oklarlar üstüňe, alkaş diýerler, narkoman diýerler. Men bularyň hiçisinden çekinemok diýseler, ine, ekran aýdybersinler. Men indiden eýläk, indiden bu ýaşdan soň äre barmaly adam ýok. Hawa, siz men hawa. Sapar aga gaty gowy ýerleşikli otyryn men. Ärimem bar, çagalamam bar. Indiden eýläk äre barmaly pikirimem ýok, aladamam ýok. Şonuň üçin hem näçe bokuňyz bolsa tonalap guýup bilersiňiz, onam öňünden aýdaýyn. Ýöne ýaňky adynam tutjak däl. Ýaňky ona gowy at beripdir. Türkmen ogly Şahmyrat diýip. Hawa, gaty gowy. Şahmyrada, Şahmyrada ýüzlenýän. Eger Ýaňky ýaly bok guýmagyňy bes etmeseň, göni orta, özem dokazatelstwo bilen orta oklaryn. Seň kimdigiňi, ata-baba gelip çykyşyňa çenli. Indi onam aýdaýyn şu taýdan. Neme, Ogulnur, nädip Türkmenistanyň ýagdaýyna indi hemme kişi bilýär. A bularam bilýär. Bilmän edenok bu zatlary. O bu Kän bu uzak dowam etme şansam ýok. O-da ýetjek derejesine ýeten. Ýaňky şulaň çagalaryny Afrika sürgün edýä diýlen nemesi bar. Afrikada bir ullakan sürgün ediler ýalak. O adam ýok. Ýöne biz şu kolonial nemeden Ýagny ekosistemasynyň içinden o çykmalydygyny indi has anyk düşünýäs. Bunam üsti açyk aýdýas-da. Indi muny öň örtüli aýdylýardy-da. Biz bir Orsýetiň koloniýasy diýip bilemzokdy. Biz Orsýetiň koloniýasy, onam özleri subut etdiler. Ine soňky nemede, Fransiýada bolan neme sessiýa gidip bilmediler parahatçylyk nemesine. Birem baran däldir Orta Aziýada mele. Hemmejesi ýa orsuň orbitasyndaky nemeler. Ony şol ýa Guşgudaky neme bar, krest bar. Ýekaterinanyň kresti bardyr Guşguda. Şo aýrylýança Ors Orta Aziýadan aýrylmaz. Orsuň bir nemesi bardyr. O senem bilýäň buny. O baýdagynyň diken ýeri baýdagyň diken ýeri şulaňky. O onam hiç wagt yzyna alyp biljek adam ýok diýibem şolar ýalagam syýasat ýöredýändirler. Şol şolaň simwoly dur diýmek, biz durus diýmek şol. Hawa. Şo barada dil ýarybam bilýän däldirler. Ýöne simwolika uly nemedir. Ondan biz lýustrasiýa barada kän gürrüň etdik-de. Şular şu lýustrasiýadan gaty gorkýandyrlar. Bu bir. O näme üçin gorkýandygyny ony özüňiz düşünersiňiz. Ondan şu Afrika sürgün diýdiler. O şulaň çagasyny sürgün edilýän ýalyk neme etdiler. Bu tüýlük şoňa reaksiýa görkezdiler-de. Diýmek bu näme diýmek? Şolar bilen işleşip ýören adam diýmek. O siz realny sürgün edilen adamlar barada o hiç ýerik şikaýatam ýazaňzok. O süýde-de bildireňzok. O o şu wagt Türkmenistandaky rejim bar. O siziň o daşary ýurtda entäp ýörmegiňiziň düýp sebäbi şol-a. Siz sürgün edilen. Özi bomž ýagdaýda eliňiz dokumentsiz sürgün edilen. Hawa. Ana şol Nury diýenleri hawa şoň üstünden näme üçin tüýde neme bildirenok. Indiki nemeleň çagalaň näme boljagyny alada edip bu da ýa suç ýa suç diýilýär-de ýa türkçede birine biriniň üsti bilen maňa şony bildirýärler-de. O meň üstümden başga-da arzalar bar. Arada Türkiýä baramda, o şony gördüm-de. O onam özleri aýdýança entek aýtjak däl. O bulaň demeleri gaty gaty kirli. O netlerem deme. O neti düzüw adam ýaňky şu edilýän zatlar bar kontekstden. Bir zat ogurlap, şony gözläp ýörüp, owa. Şondanam ýaňky bir olaý ýasap, bir tragediýa ýasap, o halka iýdirme nemeleri bardyr. Siziň kelläňizde biraz şykyrdy bar bolsa, o biziň bir, bir topar edilýän gürrüňler bardyr, problemalar. O iň bolmanda şolar barada ya kritiski ony gollaňam diýemzok. O şuň şu taýy ýalňyş ýa bu taýy neme ne lýustrasiýa barada. Lýustrasiýa etmeden ýeke sowet postsowet nemesi bar. Hiç bir ýerik barmasy mümkin däl. Indi bu aksiomadyr. O ilki bilen ýa öňki bolan zatlar bar. Ýa Stalin barada gürrüň etdik. Şuwçulyk barada gürrüň etdik-de. Şo zatlar çözülmän jemgyýet o demeden ýa ýaradan öňki alan emelerinden taplanyp bilmeýär. Ol lýustrasiýa bolanda hemme kişini gyrmaly diýlen zat ýok. Bolan zady taryhyň bilen ýüzleşmeli. Owa, taryhyňyz bilen ýüzleşmeden näme üçin gorkýaňyz? O syrtyňyzda neme ýok bolsa. Hı? Bolmasa-da şo trawmalar o sowet nemesiniň nemesi giden ýa trawma. Ol adamlar ýa ruhy kesel ýaly kesele. Ine e, Türkmenistanda Şugunçy, şu Stalin otuzynjy ýyllarda, 37-nji ýyllarda ýokdur öýdýän. Müňlerçesi bardyr. On müňlerçesi bardyr. Ýani köpüsi şo maşgalalaryň içinde ýetişen adamlar. Oň özi trawma. Ne şu maşgalasy barada heý bir awtobiografiýasyny aýdyp bilýän adam barmy? Şeýdip ýören adamlaryň içinde. Ýokdur. Sebäbi aňyrsynda bir zat bardyr. Aýdyp bilýän däldir. Men aýdyp otyryn. Men ne kakamyň kimdigini, kakamyň kakasynyň kimdigini aýdyp otyryn. Özüm doglanymdan özüm bilenden ähli awtobiografiýamy aýdyp berendim. Men näme üçin gizläýin? Oň bilen e, ýaşamaly adam men. Ýaşap ýörün, çagalam, agtyklarym, çowluklarym hemmesini bilmeli. Bir ýerde adamyň, ynsanyň ýüzi gyzarjak zat etmeýän bolsa, onda näme üçin utanjak? O siz aýdyp bilmeýän bolsaňyz, siz utanyň. Şundan awtobiografiýasyny açyk aýdyp beren türkmen e, görüpmidiň ekranda? Soň 30, 40, 50 ýylda. Şoňa şikaýatyňyz bar bolsa aýdyp beriň. Men eden zatlarymy aýdyp otyryn. Özüm köpüsem jenaýat şu zatlar, onam bilýän. Ha, şo döwrüň, şo kanunlaryň jenaýat. Ýa şu wagtky nemede Türkmenistanda öz bugdaýyňy özüň alaňda jenaýat bolsa, o meň edenimem şolar ýalak jenaýat-da. O ynsanlyga e, garşy gelýän kanunlar o dogry kanunlar däldir. Ony halk däýlegem bolsa bozýar. O, o, o jenaýat hem hasap edilenok. O ýa sowet nemesinde işleýän kanunlaryň köpüsi ynsanlyga garşy kanunlar. Boýun almaly. Lýustrasiýa etmeden şo zatlar orta çykýarmy? Çykmaz. O men öz bugdaýymy özüm alan üçin şo taýdan bir halta. O maňa ýyl kesilen. O men hem moralny, hem materialny o görü gören adamda. Öz bugdaýym üçin. Mysal üçin aýdýanda, men kakam hakykatdan bir halta bugdaý üçin 2 ýyl Sibire berildi bolýar. Men kakam ne Bagşy aga 2 ýyl o Tambow näme şo taýda oturyp geldi. Bir halta bugdaý üçin. O da öz bugdaýlarydyr görseň. O şo sebäpli hiç wagt ýa döwlete loýal adam bolmady. O KGB-nyň nemesinde-de şo geçýär-de, şular hiç wagtam şu maşgala döwlete loýal däl diýip. Hmm. O, men aýdyp otyryn men. Näme üçin bunu gizläýin? O, aýdyp bilýän bolsaňyz aýdyň sizem. Ýöne siziň töhmetleriňize-de siz jogap bermeli borsuňyz. Nä, çokga sakgal men hiç kimi ömrümde süýde ýa gatyga beren ýerim ýok. Ol çäre görmeli bolsa özümden görýän, özüm görýän-de. Men süýdüde-de goýamok, beýlekä-de goýamok. Sen meň öňüňde şu aýdan zatlaryňa jogap bermeseň, ýeke sen däl, Seni näme boljagyny görersiň. Ony ýöne bir gün elimizi boşadarys. Ýörite. O seň ugruňa çykar. Bu wagt ýöne işimiz kän. Etmeli işimizden. O ýüzümizi döndürip seň bilen bolmaz. Onam bilesiň diýerler-ä türkmenler. Şo bilesiň diýip aýdýan-da. O bunu ýöne agzyňa gelenini samrap Owa, sen ne jüret bilen maňa kezzap diýip bilýäň? Men bu sözleri eşiden ýerim ýok. Ömrümde kezzaplyk edip ýören adam däl. Sapar aga şu neme biraz wagtymyz galdy-da soraglara jogap berip başlaýsak diýen. Bolýa, bolýa. Indi şu ýerde loýal näme diýmek diýýär. Loýal diýmek predanny diýmek orsçasy, predanny. Şol adamy sen hiç wagt satmaýaň. Öz görejiň ýaly görýäň, loýal bolýar şol. Onda näme watandaşlara haýyş edeliň şu soraglary bar bolsa soraglaryny ýazsynlar. Ýene-de bir 20 minut ýaly wagtymyz bar. Ýetişip bildigimizden soraglara jogap bereliň. Ýöne ýaňky aýdýan zatlaryňyz gaty dogry, ýerlikli Sapar aga sebäbi meniň görýän zatlarym şu biz ekrana çykamyzsoň iş güýçlenip barýar welin buny basyp ýatyrmaly. Ak diý, gök diý, gara diý, bir zat etmeli, basyp ýatyrmaly, garşysyna işlemeli. Eger şony şeýdip neme ýaňky gysajyna gysmasalar, ony bizi gysajyna gysmasa, onuň özüni gysaja gysýarlar şeýdip. Ýeňsesinden dürre bile diräp, diräp, ýeňsesine diräp, ýaňky bol aýt aýtmadyk bir sebäbi ol bir ýerden gazanmaly. Şeýdip halk ýaňky halky oýnap pul gazanýan adamlar. Ony aýtmaly bu taýdan. Biz şu wagta çenli aýtma aýdamzokda on ýaly zatlary kän bir gürläp ýöremzok ýöne şol üstüňden biziň üstümizden bok ýagdyrmasa ony gysajyna gysyp alyp barýarlar oň özüniň bokurdagyndan münüp alyp barýarlar. Bu zatlaram dogry. Sebäbi ol krçokdaky adamlar olar. Ine biz biz erkin adamlar. Biziň hiç wagt, hiç haçan hiç kimiň biz gulam däl. Ýa biz biriniň elinden çöregem iýemzok, ekranda birini ýamanlap çöregem iýemzok. Sebäbi ýene-de şu taýda kritiçeskiý myşleniýe diýip bir zady siz gowy üns bermeli. Näme üçin bir biri saňa bir döwlet gurup berjek bolup otyrka, bir ösen döwletleriň derejesinde bir döwlet gurup berjek bolup otyrka, sen oň garşysyna nädip milt edip bilýäň, şoň garşysyna bir zat diýmäne? Nädip milt edip bilýäň? Diýmek, Şu kritiki pikirlenmäňizi işledip başlamaly. Näme üçinkä? Näme sebäpler barka? Arkasynda bäş sany sebäp bar bolsa, şony özüňiz mysal getirmeli. Şu bäş sany problemany özüňiz orta çykarmaly. Näme üçin seni bir gowy döwlet gurup berjek bolup oturan adamyň aýagyna badak atýaň? Mesele şo taýda. Neme Ogulnur Çaryýewna neme nä şulaň ýa gurujy mejlis barada şony bir ikinji, üçünji derejeli bir zat höküminde bir tüýtlük ýaňky bir äsgermezlik ýa-da bul adamlar samsyk diýlen ýalak äheňde neme diýerler-de şony lansir etjek bolýarlar-da. Indi men ýaňkylara sorag bereýin. Haýsy döwlet gurujy mejlissiz guruldy? Maňa görkezip bilermikin şular? Hawa, gurujy mejlisiň belki-de ýalňyşlyklary, kemçiligi, nemesi bardyr. Ýöne şu güne çenli şondan gowy, ýagny şondan dogry neme adamzat nemesinde ýok, tapylmadyk. Amerikada şo gurujy mejlisi gurandyr. Oň ady üýtgeşigräk assambleýa zat diýlip gidýän nemesi bolmaly. Türkiýede şonalakdyr. Aňyrdan gelýän ýaňky bir imperiýalar bolmasa Britaniýa ýalak hemmejesem ýaňky bir zat başy nemesi şo gurujy mejlisden demokratik nemeleň hemmesi şonalakdyr. Onsuz bolanok. Gurujy mejlis diýmek ýaňky döwletiň düýbüni tutmak diýmek. Döwletiň düýbüni tutman üstüni gurup bolanok. Ýöne biziň saklarymyz akylly şäher gurup ýörler döwlet gurman. Hawa. O ilki döwleti gurup, o şäheriň akyllysyny o halk özi gurýar. Ondan halka da öwredipdirler. Ýaňky ýeri eýe bolman öý salyp ýörler-de. Ömrüni şo taýyk bagyşlaýarlar. Ol bir adam bir ömründe zordan bir öý salýar-da. O-da oňky däl. Şoňa-da ýaňky düşünmez ýaly edipdirler-de. O topragy öz tapusyny eliňize alýançaňyz üstünde guran zadyňyz siziňki däldir. Ne ne bulaň dem edýän demeleri, ne şu zatlary bir ýaňky halkyň ynamyndan demesinden düşürmeliler. Ondan şuny edip ýören adamlaram ynamdan düşürmeli. Bulaň taktikasy ýaňky köne kolonial nemäň nemesi-de ynamdan düşürmeliler. Bize näme üçin ogry diýýärler? Men tanama mümkinçiligi ýok adam saňa bir zat diýen bolsa aňyrsynda bir sebäp bolmaly. Ýa bir zakaz berýän bolmaly, hä? Hmm, ana. Ýa buýruk berýän bolmaly. Meni, ýa çokga sakgalyň hiç hili hiç hili tanama, bilme, ýöne çaknyşma, kesişme mümkinçiligim ýok-da. Ýöne men barada kän gürrüň edýän adam şu. Wekil bazarda na, o nädip tanasyn sizi? Ýok, iş demesinde-de hiç wagt mümkin däl-de. O beýleki demesem şonda alak. O Aýkizdonam şonda alak. O hemmeden men barada gürrüň edýän adamlaryň biriniň meni tanama, kesişme, bilme mümkinçiligi ýok-da. Oňa-da 100% garantiýa berýän-de. Aýdýan zatlarynyň ýeke birini dokazatelstwo tapyp berip görkezseler, men ötünç soraýyn şolardan. Ýok olar ýaly zat, olar ýaly dokazatelstwo bolarmy onda? Olar diňe özüniň nemesini, puluny işläp otyrlar. Mugtuny edýändir öýdýäňizmi? Absolýutno ýok. Ol uduçkadaky adamlar olar. Bular indi resurslaram ýetenok. Bular hemmesini bir ýerik üýşürdiler. Ol ýaňky bir tarakan otdelden üýtgeşik otdel bolmady-da. Ähli resurslaryny bir ýere üýşürdiler. Ol ondan mundan getirip neme edip. Özem şu biziň yzymyza düşüp gelýändir. Bu dernek açsak yzymyza dernek açýandyrlar. Hawa. Demese yzyndan zat edýändirler. Hawa. Hawa. Hemmesinde de gorkup, hawa, ýaňky neme diýerler-de. Bolup ýörüşleri şu. O taýda-da ýaňky jahil nemeler ýetişdi-de, şol ruhnama bilen neme edilen adamlar geldi-de neme. Olarda-da bilgi, bilim neme ýok. Hawa. Şu ýerde bir sorag bar Sapar aga. Hany? Sapar aga diýýär, size sorapdyr. Olar näme üçin diýýär, lýustrasiýa hakynda diýýär, hiç zat, hiç söz açmaýarlar diýýär. Ýa lýustrasiýa geçmegini islänoklarmyka, ýönekeý edip düşündiräýseňiz diýýär. Diýmek, birinjiden, indi şu zadyň hökmanydygyny aýdaýyn-da. Lýustrasiýa geçirmän, ýagny lýustrasiýa diýmegiň nämedigini bir ilkiräk düşündireli. Lýustrasiýa diýmek siz taryhyňyz bilen, geçmişiňiz bilen ýüzleşmek diýmekdir. O näme bolupdyr, kim näme edipdir, kimiň orny nirde bolupdyr, o oň hemmesi şol özünden gorkmaýan adam. O bu zatdan hiç çekinmäli demesi ýokdur, sebäbi gelejege öň açylýar-da. Gapy açylýar. Şu lýustrasiýany etmän bir normalny bolan ýurt, ýa postsowet demesiniň içinde ýokdur. Lýustrasiýa geçýändir. Bu-da adam öldürýän zat däldir. Öňki eden zadyňa jogap berýäň, başga zat däl. Oňam köpüsi döwür ýagdaý şuny talap etdi. Buny ha bu çäresi döwlet işini işlemeli däl. Ýa neme şolar ýalak jogapkär nemede işlemeli däl. Diýlen ýalak neme bilen hem oturýar. Pribaltikanyň hemmesinde de geçdi. Hiç adam bolanok. Adamlar ýaşaşyp hiç kim ha gorkanlar gaçyp gitdi. Bir gijede gaçdylar. Ogluny. Men gaýyndamyň podýezdinde bir üç sany ors bar ekende. Ýa neme, nemeden bir gijede diýýär. Ýöne tapur-tupur jaýlaryň zadyny taşlap gitdiler diýýär. O bilýär işleýär. O sebäbi bar. O siz watanyňyza, halkyňyza o bile bil katly etmedik bolsaňyz, bunu aýtam siz gujak açyp dem etmeli. O gorkýan bolsalar diýmek sebäbi bardyr. Şuny dile alman, şu meseläni tarapdar bolman, oppozisionerem bolup bileňok-da, aktiwistem bolup bileňok. Şoňa-da düşüniň. Şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz, siziň o aktiwistligiňizem, oppozisionerligiňizem, beýlekiligiňizem o aşykça agramy bolanok-da. Sebäbi ýurdy Düzetmek üçin oppozisiýa geçilýär. Ýa bir garşy nämä geçýäňde. Ony şo öňküsi ýalak zamorozda etjek bolup geçeňoga. Ine şu wagt prezidenti aýyrdyň da başga birini goýduň da şo taýda. Ýurt täzeden gurulmasa, syýasy reformalar geçmese, o nemeler geçmese ýene şu öňküsi ýalakdyr. Ýok, şony üýtgedeli diýip bilýänem ýok. Sizem seredip ýörsüňiz. Gaýtam halk ne ýaňky neme Aýkizdon türkmen ogly gowy at goýupdyr. Aýkizdon halkyň saýlanan prezidenti diýip saýtda nemesi bar. Narodny izbranny prezident diýip. Biziň şu wagt 3 sany prezidentimiz bar. Hemmesi narodny izbranny. Aýkizdun diýe. Aýkizdun. O bu zatlarda utananoklar. O no, ol sizin tek Sapar aga bir zat aýdaýyn men. Mhm. Edil heleý ýaly adam eken, haýran galdym. Maňa bundan 3-4 ýyl öň biri aýtdy, şol öz çatynda Olýa Çaryýewa seni diýdi, gaty erbet hapalapdyr diýdi. Men-ä çatlaryny bilemok. Meniň ol hapalany bilenem maňa hapa ýokjagy, ýokmajagyny bilenokmyka şo? Ol maňa bildiren, bildirýän zadam ýok. Ýöne şoň heleý ýaly adamdygyny şo taýdan bildim men. Onam aýdan adamyň adyny aýdyp oturmaýyn, ýöne şony bilýän. Onnoňam şo Aýkizdunlygyny bilip baý bir gelin-gyzlar üýşdi daşyna. Baý ol Putin saýlanan wagtlary ol gara guşagyň eýesi diýip neme edýär-de, öwünip şertlerini adam görkezýär-de nemeden sport zaldan. Aý bulap urup, bulap urup göreşýän ýerlerini ine şu Aýkizdunyň dagy şoň ýaly nemedigini gördüler welin. Daş-töweregi aşyk aýal-gyzdan doly gülüp öldüm men-ä. Aý berekella-da berekella el çarpyşyp bara bir komment baryny ýazýarlar. Iň soňunda-da hany o aýallar bary göz ýetirdiler bulaň nämedigine. Ýöne kerpiçni, kerpiçni diýen ol kartoçny domik ýaly paýyr edip bara barysy paýyrdap gitdi ýaňky neme tegelek stola geliň diýip baryny adamlary çagyrmadylarmy? Geliň, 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 geliň. Özä üstünimizden arza ýazypdyrlar. 2021-nji ýylda, onam 2022-nji ýyla çenlem geliň, geliň diýip şol çagyrdy ýördüler, çagyrdy ýördüler, tegelek stoluma. Indi näme üçin gelmeýänoklar diýip, özlerem üstümizden arza ýazyp, aýak allygyna aýagymyzdan aldylar. Aýak allygyna. Ine, oýnalýan oýunlar, watandaşlar gözüňizi bur giňräk açyp bir serediň bu zatlara. Indi bizi gollajak bolup ýa neme etjek bolup ýörmäň. Biziň aýdýan diýýän zatlarymyza gaty kritiski ýakalaşyň. Ýaňky nemäňizden mesorubkaňyzdan geçirip, eleňizden süzüp, şeýdip maňzyňyza ýatýan bolsa Ondan ýa gollabam bilersiňiz, neme edibem bilersiňiz. Ýöne şu güne çenli ýalňyş zat. Etmedikmikäk diýýäs, ýöne ýalňyşyp bileris, ýalňyşma ýany adam ýok, ýalňyşmaly. Ýalňyşlar bizi belki-de tejribeli ýa-da bilgili edýän bolmagy mümkin. O iş edýän adam ýalňyşar, oň hiç bir nemesi ýok. Ýalňyşymyzy gören ýeriňizde-de aýdyp bilersiňiz. Oňa-da hiç bir nemämiz ýok. Ine bizi ine şu taýyňyz ýalňyş diýip, üstüne topulan ýerimiz men-ä göremok, bilemok. Ony ýöne nä töhmet ýa ýalan ýaşyryk nemeler bilen işimiz ýokdur. O şer dawa bilen hem işimiz ýokdur. O şahsyýet bilen düýbünden işimiz ýokdur. Biz nä şahsyýete degjek bolsak, ýa prezidentiň hem şahsyýeti bilen işimiz ýok-da. Sebäbi esasy oýunçy o däl-de. Biz şu ýurdy başymyz dikkäk bir normalny raýyna oturtmak o men bir ýa 72 ýaşadym ol men prezident boljak bolup ýören nemämem ýok men meni göbermeýärler hem Türkmenistana da o şu agtyklam o Gitme diýýärler. Öwürmeýärler. O ýöne men bir türkmeniň etmeli zadyny edip ýörün. Ondan hem ne utanýan, ne çekinýän, ne neme edýän, o güýjüň ýetdiginden, hemme zada güýjüm hem ýetenok. Onam siziň öňünde boýun alýan. Hudaý däl, neme däl, bir ýöne bir Sapar aga bolup bilşimçe. Bilenimem paýlaşýan. Onam özem meň bilýän zatlarymyň käbiri gaty uly siziň düýşüňde girmejek gelir getirýändir, peýda getirýändir. Meň şolar ýaly häsiýetim bardyr. Oglum öwünip aýtdygym däl. Ine men ýer suw reformasy diýýän-ä. Şu ýerden size 100 milliardlap pul size size geçýär. Şol meň bilgim, akylym şony gurnap berip bilýär. Ne bilgiň nemesi şodur. Siz şundan mahrum boljak bolsaňyz, meni alarsyňyz, ýakarsyňyz. Öňki döwürlerde şeýdilýän ekendir-de. Hawa. Ýöne menden başga şuny berjek diýen adamam ýok size. Öňem ýokdy. Bunu hem ýaňky dillerine de alyp bilenoklar. Ýaňky şu aýkizdunlar, žurnalistler, nemeler iň öň birinji aýtmaly adamlar şolar-da. Ýaňky Ýowşan öz tejenliyim diýýän. Men öz tejenliyimdir Ýowşan Annagurbanow. Hawa. Men bu erbedem görüp ýöremok. Men meňki ýöne hemme zat açyk. Hawa. Şony öňüňde pul berýärlermi diýdim. Hawa diýdim. Öw diýdim. Çagalaň hor etme. Başga-da nemesi ýok bolsa. O işländem gyssananam, gazanandam gyssananam, hiç bir nemem ýok. Ýöne adam bolmaly ýerinde adam bolmaly. Şony başaranoklar. Onam ýüzlerine aýdýan, aýdyp otyryn. O meň ýanyma reportaž aljak diýip 15 ýyldan bäri gelýär. Entägem şu ýoldan bakan diýen. Elime kamerany alyp barýan niýetde. Şuda Sapar aga ýene soraglar bar. Mhm. Neme bir ileşimiz ýazypdyr. Ataý Harjyk diýýär. Ataý Harjyk Kemine barada sorapdyr, habar barmy diýip. Hawa, habar bar. Her gün jaň edip dur. Hemmelere salam bar. Indi ertir bu gün indi dynç alyş güni ertirden başlap ýaňky adwokatlar zatlar işe girjek girişip başlajakmyşlar. Şony aýdaýyn diýdim. Hemmäňize salam bar. O diýeme biz baýram diýip bir hepde, bir ýarym hepde neme goýduk. O baýramlar geçensoň Ol iş başlasa tiz çözüler. Bir ullakan neme ýok. A bulaňam arzalaryndan hem biz neme edip duramzok. Bir onam ýaňky ýaň ýalňyş ters neme diýerler-de, lansirde diýerler. Men mysal üçin Dursoltanyň Arza bermesinden hiç nemesi ýok. Ol ýaňky o näme ýalňyş eden bolsa tüýt aýdar özi. O göwnüne degilipdirmi, degilmändirmi? Biz fakt aýtdyk. Pul ýetmänsoň neme, pulunam neme beripdir? Hawa. Şahmyrat. Hawa, bize önemli ýeri şoňa Şo wagt şony finansird eden adamlar, şoň arkasyndaky adamlar kimler? Onam özlerine aýtdyrdyk. Biz takmynan bilýärdik. Konkretny özi aýdyp otyr. Oň başga-da pul beren adamlar kän, pul berip owa şulara sög diýýärmişin-de. Hmm. Owa salam berdim, salam alan bolmady, Keminäni soradym, jogap ýok diýýä. Hmm. Owa, o salam, owa biz salamlaşdyk, owa ondan her biriňiz bilen aýratyn salamlaşyp durmak nähilek bor onam özüňiz düşüniň. Näme üçin pes görüp poh atmak üçin jyrdaşýarlar diýýär-de. Gurujy mejlisi näme üçin pes görüp poh atmak üçin jyrdaşýarlar? Ony bu soragy şolara gönükdirýän-de men. Owa, sebäbi owa Türkmenistanyň üýtgemegini islänoklar. Owa, pul gelip dur. Owa. Ýene Ogulnur şu diktaturadan çörek iýen adamlar bar, özem ýeňil pul diýilýär-de. Dlinny rubl diýilýärdi sowet döwründe. Owa, aňsat ýeňil pul, owa, gazanç berýän bir kitlesi bar. Bu bir prosentmi, 2 prosentmi, ýöne bar. Buny biz agzap geçmeli. Owa, ondan şol bir 2 prosentiň töweregi bolýar-da. Ýa dogany, dostarlary, garyndaşlary, daş töweregi, olaram o taýdan biraz ýa çöreklenýärler. Şoň üçin şu režimiň duranyny kem görmeýän gatlagam bardyr. Bunam hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Biz ine sürgün etjek, näme etjek diýýäs-ä. Ine şol şo bir prosentiň içine girýär. Oň bir prosentden kän däldir. O sürgün edilermi, edilmezmi? Ýöne şu günki sürgüni saklamak üçin bu zatlar halkyň gaharyndan, gazabyndan diline gelýän bolsa, biz buny dillendirmeli, ýaýynlamaly. Ýalňyşam bolsa, menem bir jellat ýa neme däl, olaryň çagalary bilenem işim ýok. Şu edýän işlerimizi şolaryň çagalaryny adam etmek üçin, belki-de şolaryň gelejegini bir umyt edip ýaşap biler ýalyk ýagdaýa getirmek üçin edýäs-de. Ýöne buny içi ýanan aýdar, men ýakjak diýen. Hakykatdan maňa rugsat berseler, ony bermezsiniz bilýän. Ony ýakjak, özi hak edenler üçin ýakjak, men başga zat üçin ýakjak däl. Indiki sapar dagy duwara şu türkmeniň ömründe şular ýaly zatlar gaýtalanmaz üçin ýakjak. Hawa, soň meni ýakyň. Hawa, ýaşajagym, ýaşadym diýmän, men şuny edip bir size bir ýol açyp berjek-de. Hawa, günäsinem, nemesinem men öz boýnuma alýan. Etjek. Mümkinçiligim bolsa. Hawa, sebäbi hak etdiler. Ýaňky şular 50 müň öldürilen türkmen barada gürrüň edýärlermi? Eşitdiňizmi? Ýok, ýok, ýok. Olar näme üçin öldürildi diýlen gürrüň näme üçin çykanok bulardan? Olaň olary öldürenlere, horlanlara näme üçin jeza bermeli däl? O soraga jogap beriň onda. Biz olary näme başymyzyň üstünde täç edelimi? Berýän bolsaňyz, adam ýalak sorag beriň. Gurujy mejlis o barada neme deýin? O gurujy mejlisi o pese düşürjek, hor düşürjek bolýarlar-da. Ýöne şunsuz bolanok. Bolmasy mümkin hem däl. Şoň üçin Türkmenistan şu wagt gurulmadyk döwletdir. Hawa. Hawa. Şul etapdan geçmän, hawa. Bundan başga bilýän zadyňyz bolsa aýdyň. Gurujy meslisden başga biziň ne şular ýaly pikirimiz bar. Bunu aýdyp bilýän bolsaňyz aýdyň. Oňa seredeli. Ýöne hemme zat ýaňky erbet poh. Hawa. Sen poh dälini aýdyp ber bize. Ya, şu Allamyrat şu zatlara göwni nemesi ýetmeýän bolsa, sen aklyň pikiriň bar bolsa, halk bilen hem paýlaş. O şeýle etmeli. Şular ýaly zat et. Güýjüňi, güýjüňi şoňa gönükdir diýseňizle. Owo. Ekrandan. Ne, menä şu sorag boýunça bilmedim. Illeşimi kanagatlandyp bildim, bilmedim. Hany bir zatlar ýazýarlarmy göreli hany. Ýene taýharjyk ýazýar, hiç bolmanda şu soragyma jogap beriň diýýär. Ejir çeken syýasy tussaglaryň hossarlaryna kompensasiýa hökmünde diýýär, goldaw berip, goldaw bermek maksadyňyz barmy diýýär. Hawa bar. Ýeke syýasy däl şu režimlerden. Aýdyp gelýäs-ä ony öňden bäri. Hawa, muny aýdyp-aýdyp gelýäs. Onda bu illeşimiz bu zatlara Neme edenok. Ýöne bu ejir çeken maşgalalar nemeler olaram dillenmesi gerek. Ol ýorganyň aşagynda busulyp ýatmaly dälde. Siziň ejir çekeniňizi kim biljek? Aýtmasaňyz. Biz bilýänimizi bilýäs. Ýöne sesini çykarmaýanyňkyny bilemzok. Olaň doganynyň ýa garyndaşynyň bardygyny hem bilemzok. Onu hiç bolmanda diýip ýazýaň-da. Hiç bolmanda sen kimdigiňi bir bileli. O biz kime kömek etmeli? Adyňy bilmesek, adresiňi bilmesek. Bu ejir çekeniňi çekmäniňi bilmesek. Bu zatlaryň hemmesiniň bir ne adresini bir zady bolmaly. Elbetde beriljek. Şundan e, şu rejimden ýitgi çekenden hemmejesiniň o maddy, manawy hemme zady garşylanjak diýip biz bir topar gezek aýtdyk. O sag bol, sizem sag boluň, o soraglar bereniňiz üçin. Hawa, wagtymyzam boldy. Ýene bir soraga ýazypdyrlar Ogulnur okap bilýän bolsaň. Hany. Oppozisioner diýýänleriň özleri häzirki režimiň aýyplary bilen ylalaşman size ýöňkelýän aýyplamalary aýak aldygyna göterýärler diýýär. O-da ýalňyşymyz bar bolsa aýtsynlar. Biz onda garşylyk nemedemizok. Biz o kritikasyna-da nemesine-de ýöne töhmetine garşy. Ya gerek bolsa kömegim edýän men Dürsoltany men hiç wagt tanan adamym däl. Ýörite haýyş edip, o kömek ediň diýip demetdim. Oňa bir erbetlik etjek bolubam edemok. Hä, men onam aýdyp geçeýin onda şu taýdan. Dürsoltanyň Dürsoltan tutulanda Aý indi menem näme aýal maşgala, olam aýal maşgala diýip nebsim agyryp ejesine jaň etdim. Ejesine jaň etdim. Ondan kömek gerekmi soraşdyrdym. Ondan şol neme diýdi. Aý alkyş baryny okady. Taňryýalkasyn diýdi zat diýdi. Meň şu telefonymda-da ýazgylaram bar, ýalan sözleýär diýip watandaşlar pikir etmesinler. Dürsoltanyň ejesi bilen ýazyşan zatlarym. Ony men ekranda görkezip oturmaýyn. Ýöne dogrulygyny aýtjak bolýan-da. Şoň ejesi bilen gürleşemde Taňryýalkasyn diýdi, aý bir neme baryny okady, doga baryny okady. Ylgaýanyňyz üçin, alada edýäniňiz üçin sag boluň diýdi. Menem aýtdym, näme adwokat zat gerekmi diýdim. Kömek edeli diýdim. Näme islendik tarapdan. Adwokadam tutup berip bileris diýdim. Materialynam kömek ederis, adwokadyňa-da pulam kömek ederis. Yzyndan zat ugratmalam bolsa, şeýdip soraşdyrdym welin, neme diýdi. Ýo, ýo, sag boluň diýdi. Neme, Myrat Gurbanow diýdi, ylgap ýör diýdi, geldi diýdi. Ondan soň bir günem ýene ýazypdyr, neme diýdi, şu wagt Türkiýä geldi diýdi. Meň bilen diýdi, duşuşyk geçirdi diýdi. Ondan wideo çekdik diýdi. Ony aýtdy, özi diýdi, adwokat zadam tutupdyr diýdi, hökman däl diýdi. Ine şu zatlary aýdyp berdi. Onam men şu taýdan aýdaýyn, bizem boş oturmadyk, ylgadyk, soradyk, haýyş etdik, gerekmi diýdik. Adwokat ýene yzyndan barmalymy, goýmalymy? Özleri ýöne otkaz etdi. Onuň şonda neme, Keminä-de, size-de menem aýdypdym. Şuňa diýip, onuň öz arasynda neme şoňalyk öz aramyzda şoňalyk Kemine gitmekçi bolup özi gitdi. Ondan soňam ine şo düýnki aýdyp beren zatlary şol baranda Merdan geldi diýse tontyşdyr öýdüpdir-de. Tontyşyň ady Merdan eken-de. Onsoň ony ol neme salmady meni daşarda diýdi, aknoň aşagyna durdum diýdi. Ondan neme adwokaty giripdir, gürleşipdir, şoň zatlar boldy diýip aýdyp berdi. O zatlar dogry ýöne aýdyp beren zatlary. Hawa, ine, ine şu taýda Dürsoltanyň ejesi diýip bardyr, ine, görünýändir. Meniň gürleşdim şol aýal bilen. Birnäçe günläp gürleşdik, tä şo Dürsoltan çykynça, çykýan, çykan wagtam maňa aýdyň diýdim. Haýyş diýdim, menem bir arkaýyn bolaýyn diýdim, ynjalaýyn diýdim. Ýöne biziň biz o wagtlar hiç hili hiç kime nemeligimiz ýokdy, ýamanlygymyz ýokdy. Aktiwistmi aktiwist, Watan üçin göreşýärmi göreşýär. Şoň ýaly pikirdedik-de. Ondan soň Hawa, başda hemme kişi bilen hem şeýledik. Hawa, hiç bir nemämiz ýok. Soň-soňlar, soň-soňlar her kim oriýentasiýa nemesini, ýoluny, zadyny üýtgedip. Ha, ol şo ýörite etdiler, şol neme, ýa perelomny nemedi, şo on dokuzyndaky Nursoltanyň tutulmasy bar. Hawa. Hawa. Olaň nemesi şu menem Türkiýä bararmykan diýip gorkup, meň üstümdenem o taýda bok baryny guýupdyrlar. Ýaňky ýeke bir däl, on-on iki sany arza bar üstümde. Ana. Olaram ýuwaş-ýuwaş, ýaňky özüňizmi ýa-da başga biriniň üsti bilenmi, ýuwaş-ýuwaş ýüze çykar. Önümli däl, men soň baryp gaýdýan, neme edýän, o taýdan men öz nemämi neme edýän. Ýöne Dursoltany Bir-iki günüň içinde çykarýardylar şo taýda. Men syýasy näme gerek. Bir günde bir günde daş edip çykar bilýäs diýip aýtdyňyz. Gürrüň ýok diýip aýtdyňyz. Ol bar bar siziň jaňlaşan adamyňyz daş edip çykar bilýän iki günde onuň hiç hili problemasy ýok eken diýdi. Hawa. Hiç hili problemasy ýok eken. Menem ondan aýal aý ejesine jaň etdim-de, ony çykaryp bilýäs diýdim şoň ýaly. Gerekmi kömek aýt aý soradym özünden. Özüne ejesinden soraman goşulmaly diýdik-de. Olam ýok diýdi. Mine öz ýazan zatlary bar mende ýazyşan zatlary bar telefonymda. Ýok diýdi Myrat Kurbanow diýdi neme ylgap ýör neme ugrun ugruna ylgap ýör diýdi. Ana şonuň ýaly hiç hili neme zat Owa bu zatlary düşünikli, owa biz düşünýäs. Onuň siz bilen agzymdan deňäp duramzok, deňejegem däl. Oňa-da dem etmäň, gatam görmäň. Adyňdan tutup ýören däldiris biz. Nä bir maslahat soranlaryna-da sesiňizi çykarmaň diýendir. Ine Olýa şaýatdyr. Owa. Hiç, hiç. Boka daş zyňmaň, o kok ýiti nemedir. Neme? Giň boluň, sabyr ediň. Owa. Ştaýda ýene diýýäni şodur. Ýene bir iň soňky soragym okaly ştaýda neme diýýär? Ýene-de taýharjyk ýazypdyr Olýa Çaryýewa diýýär. Size sorag diýýär. DBT toparynda diýýär, akylly pikirli adam galdymyka diýýär. Deňeşdirme geçiräýse getiräýseňiz diýýär. Başda we häzir nähili diýýär. Tapawut diýýär. Aý bizä başda-da tapawut göremzok. Bir ýerde bir neme bolsa ýygnadylar. Bu hakda meňä aýdasymam gelenok dogrymy aýtsam. Bir hili Aýtmada, aýtmada özüňiz görersiňiz, deňeşdirersiňiz. Hawa, hawa, hawa. Hawa. Prezidentiňiz bar, o halk narodny izbranny prezident, o elektronny prezidentiňiz bar. O şikaýatyňyz bolsa da şoňa ýetiriň, o çözsün, o halk saýlan bolsa. Halk saýlan bolsa çözsün, hawa. Hawa. Umyda ildeşimiz ýazypdyr, menem ejesine jaň edipdim diýýär. Kömek edeli diýip aýdypdym diýýär. Hawa, biziň hemmämiz ylgadyk, alada etdik, dogry. Dogry zady dogry aýtmaly. Ýok, biz ýaňky ne Dusýasy bilen, ne beýlekisi bilen hiç hili dawamyz ýok. Özlerem görýändirler, geňem görýändirler näme üçin biz bilen dawa edenok diýip. O adyňyzam tutamzok. Bize geregem däl, biz öz işimiz bar, şony edýäs. Hawa, hawa, muny aýdyp geçmeli ýene-de bir sapar Sapar aga. Şu biz bar energiýamyzy, güýjümizi, aklymyzy, wagtymyzy biz öz sarp etmeli zatlarymyz bar. Biz ine şoňa sarp etmeli. Bir geldi-geçerler bilen bu güne olar bar, ertesi ýok. Ýaňky tegelek stollar düýn-ä bardy, bu günem ýok. Bu zatlar indi bize tejribe boldy, görüp ýörse bolýan zatlary. Şonuň üçin hem biz bu geldi-geçerlere wagtymyzy sarp etmeli däl. Bu bir külli günä bor. Men-ä şeý diýip aýdaýyn, külli günä. Öz işimizi edeliň. Ogulnur, ine, jemgyýet aýdyňlanmaly. Ine, jemgyýet aýdyňlanyp başlansoň, buň öňüni ýapyp biljek neme ýokdur. Ine, şu günüň öňüni etek bilen ýapyp bolmaz diýýär sende. Şo-da şu nemäň aýdyňlygyň öňüni ýapyp bolmaýar-da. Bular oturybam bilmeýärler. Bulaň buňa görkezip biljek garşylygam ýok. Şu wagt aljyrap ýörenlerem şundandyr. Bolmasa şolaň hemme agenturasy prokol boldy-da. O sowet döwründe şolar ýalak ýagny nelegal agenturalar prokol bolanda bir topar adam işden aýrylýandyr. Onam zyňýandyrlar ortadan. Bulaň ol resursam galmandyr. Tarakan otdeli ýalak bir otdeli bar. Buň öňünde-de durup bilenoklar. Durubam bilmeýärler. Aýdyňlygyň öňünde durup biljek güýç ýokdur. Bu ýaňky töhmetler, ýalanlar näme üçin edilýär? Halky biraz gorkuzmak, ürküzmek, töhmet bilen ýalan sözläp, birini abraýdan düşürmek, beýlekisini gorkup ekrana çykmaz ýaly etmek. Men aýdyp geçeýin men şu taýdan. Gutar, gutarmankak bir gowy zat aýdyp geçeýin. Ine şu Azatlykda işlän bir gyz bar, men adyny aýtmaýyn, sizem aýdyp oturmaň, Sapar aga. Bolýar. Şol şo Şahmyrat bar. Şo çykan döwürleri, aktiw bolup başlan döwürleri, şonuň üstünden bok dökdi. Bu diýdi, buny diýdi, zor bilen bir erkek diýdi, şu Azatlykda işleýän erkek özüne diýdi, zor bilen zorluk edip, şony diýdi, indi seksualny tarapdan-da, şeýdip ulandy ýördi diýdi. Şo gyzy diýdi, şeýdip şoňa, şo gyzy ekrana çykmaz ýaly etdi. Indi ýene-de bir sapar aýdaýyn watandaşlara. Şul adam gapdalyna bir bir ekrana biri çyksa, şu aktiw bolup başlasa şoň üstünden bok döküp şony bir gyra ýykýa, bir gyra bir gyra aýyrýa. Ekrana çykmaz ýaly edýä. Şo gyz bilýäňizmi soň näme diýdi? O meň gowy tanaýan-da. Onuň şonda şeý diýdi, men sitiruýu ýo slowa. Kakoý že on pidaras diýdi. Şeý diýdi. Şony ekrana çykmaz ýaly etdi, gaýdybam çykmady soň. O bulaň nemesi, bulara ýaňky waratar diýilýär. Ýaňky derwezede bekçi. Şu çykan adam bolsa şoň üstüne topulmaly. Bular öň üçdi. Ýaňky ola öldi. Bu taryhçymyz bardy biziň. Şöhrat Kadyrow diýip. O şulaň nemesini, ontuny buntuny orsça ýazyp neme edip berýän neme. Ondan ol beýleki ors taraplaryň nemeleri bar, olary tanamzok. Olar ýaňky obşi žurn nemeler. Ýöne bir gapdaly ýaňky Türkmenistany neme diýä, şo taýda ýetişen nemeler, köne sowet nemesiniň rewolýusionerleriň çagalary, Safronow diýýän biri bardyr. Bular näme diýerler, bular narratiw, ýaňky aňyrky Orsýetiň berýän narratiwleri bardyr. Şony toplumyň içinde siňdirmeliler. Beýlekilerem şo narratiwiň daşynda aýlanmalylar. Ine, narratiw diýilýän zat muny türkmençä terjime edip bilmedik-de, bu türkmende bu zatlar ýok eken, Ogulnur. Ine, mysal üçin, ine, ýene-de şu radio, telewideniýä geler. Radio, telewideniýede şularyň gygyryp duran zatlary bardyr. Ine, pripiska edýärler, näme edýärler, şuň garşyna göreşýär, bular ogry, jümri diýilýär. Ine, şol orsuň narratiwidir. Sebäbi halky şo zatlar bilen güýmemeli. Şo zatlar bolmasa, olar hakyky zat sorap başlaýar-da. O ýer näme üçin meňki däl diýmeli-de. Şoňa hiç akyly ýetmeli däl. O gürlenende-de ýaňky ekranlardan ýaňky potrot arenda diýmeli-de. Hawa. Ýer potratda bolmaly. Şu wagt e, türkmene ýer potratda bolmaly, däl, seňki bolmaly diýip düşündirip bilermiň? 30 ýyl sen arenda ýa-da 100 ýyl sen arendada, ýagny potrat diýmek, batrak diýmek desseň zatdyr. Gul bolmaly diýmekde. O gulçulykda şeýdip saklaýarlar-da. Bu aňyrdan gelýän imperiýalaryň nemesi. Şu narratiwleri dargatmak üçin ýagny şahyýalak nemeleri ulanýarlar-da. Orsýet barada hiç zat diýip bilýän däldir. Seredip görüň. O gaýtam ýaňky sizi talibanlar basjak bolýar, arkaňyzda ors durmasa hiç kim durmaz diýip gorkuzýan. Şolar narratiw şolar. Ýa şoňa meňzeş bir topar zatlar bar. Bu samsyjak bu zatlara bu adamlar düşünmeýändir öýdýärler. Hmm. Ol sen ol ol kelläň bilen sen edip ýören zadyň o ikisi gawadam gelenok. Bu üçin şeýle bir taýak ýersiň bolun ömrüňde. O ony düzedibem bolmaýar. Sen çagalaňa çaga boljagy-da meňzänok. Maşgalasy adam ýokmykan diýen. Betbagtyň. Ýok, ýok onýaly zat. O bu diýende bu ýigit çagalygynda bir trawma alana gaty meňzeýär-de. O men şony syn edýän şunda ondan nebsimem agyrýar käte. O bir ýaňky saňa bagly däl-de çagada çagalykda alan trawma. Ortamyňa ýa-da ene-ataňa bagly zatlarda. Ondan ömri boýunça-da şol neme diýýär-de, şolaryň ýoluny kesgitleýär-de. Oň üçin bir adamyny kemsitme-de dogry dälmikän diýip adam diýesiň gelenok. Ýöne bular ýalak adamlaryň mertebesine degseň, buny saňa jogap berjek adam kändir. Biz abraýymyzy ýerde ýerden tapamzok. Munuň üçin biz neleri neleri gördük Ogulnur. Adam dogry adam bolmak üçin. Ol sen çagalykda trawma aldym diýip ol isläniň üstüne poh dökübilmersiň-ä. Hawa. Alsaň alypsyň çagalykda trawma. Ýok indi onam bilýänem däldir özi welin ýöne şeýledigi görüp dur-da biz görýäs. Men-ä görýän hawa. Ýa betbagt hawa men näme diýeýin. Hawa. Onam her kim öz nemesini özi seçýär-de. Hawa. Galynam özüni alyp barşam özlerine bagly zatlar ol. Biz bulaň şahsy nemeleri bilen hiç işimiz ýok Ogulnur bilen. Ýa Dursoltanyňam oň ýaňky eýlemişin beýlemişinem nemesi ýok. O-da öz işi. Men biriniň eýlesini beýlesini bilen ne işim bar? Ha bir zenan hawa başyna iş düşende kömek edip bilýäs, şony etjek bolduk. Başga nemesi ýok. Şol nemede-de biziň öz bilmeli zatlarymyzam bardy. Ony mine üstüni özi doldurdy. Şah diýip ýörite bir del açdyk. Ony bilýänsiň ogluny. Şoň üstündäki nemeleri özleri dolduryp berdiler-de. Hawa. Öz dilleri bilen. Ondan ýene-de bir zat, ýaňky Dursoltan baradaky wideony men ýörite otklýuçit etdim. Onam aýdaýyn. Näme üçin etdim? Onam aýdaýyn. Şu şu zatlary ýörite edip ýörendigini özi öz dili bilen aýtdyrmak üçin etdim. Ony at ýöne otklýuçit etdim, ertir podklýuçat edip bolýar-da. Ony privat nämä geçirdim-de. O-da bar. Hawa. Kompýutere giren wagtym Funksiýasy bar, şonuň ýaly funksiýasy bar. Onam öz dili bilen aýtdy. Hawa, soň ertirki gün biri töhmet edýär ýa näme edýär diýmez ýaly. Hawa, pulunam men berdim diýdi. O taryham belli, hemme zadam belli. Ýene-de berjek diýdi. Hawa, şularyň üstünden arz edip bilýän adam bolsa, hawa, bize gerek zat şol. Saňa töhmet edip aýdamda özüň özüň aýtdyrýas. Şu zatlary Özem aýrypdyr siz hakda eden gepleşigini. Näme üçin aýrypdyr? Näme üçin aýrypdyr? Özüne soragyny näme üçin aýrypdyr? Ha, bolmasa näme üçin aýrypdyr? Bilemok. Aýyrmaly däl eken. Goýmaly eken. O ýöne bu gün oňa gereginden kän wagt aýyrdyk Ogulnur şuňa biraz. Degenok, degenok da, degenogam welin. Gyssanýan. Degmese-de. Ondan süýde näme üçin bereňzok zat diýdiler-de. Men şuňa iki köpük bermäli. O neme görýän, o iki köpügim bolsa gedaýa berenim gowy görýän-de. Süýt üçin şuňa neme edip ýörenden. O buňa çäre görmeli bolsa men özüm görüp bilýän adamda. Gerek bolsa. Onam aýda, onam aýt, dogry aýtdyňyz. Onam aýdyp geçeli. Häzir menem aýtjak yzyndan. Onam ine maňa näme diýmedik zady bar, mafiýa diýýär-de. O ýaňky bazar ýaňky näme Stofantan Paragadyň bazary bar ekende. O şo taýda biz mafiýamyş. Ýöne şo bazar. Şu wagt bazaryň üstünde çöken adamyň kimdigini bilýäňmi, Ogulnur? Nazar Çüýrük. O Nazar şoň üstüne çöken Nazar Çüýrük mafiýa däl. O barada agzanogam-da. Näme üçin hawa şolar hakda aýdanoklar? Hawa. Ýöne şo bazary Parahat saldy-da men iň kiçi jigimiz. Özem IBRD-den kredit alyp saldy. Özem ýaňky garaz neme garkom bar. Şoň haýyşy boýunça saldylar. Haýyş etdi, şo taýda ýaňky Sumbar diýip bir magazin bardy, şoň öňünde bir ganak çagany maşyn basdy-da. Şo taýda bazarjyk bardy. Şo köçeden aňyrdan bärik geçip durmaz ýalak köçäň aňyr ýüzünde bazar bolsun diýip ýer görkezip, on-on bäş sany iş adamsyny, biznesmeni çagyryp, neme, gorspolkom Oraz Muhammedow öýdýän şo wagt. Şoň haýyşy bilen salnan neme. O bazar ol biziň mafiýalyk nemämiziň nirden çykýanyny bilmedim. Ha ony şony elinden aljak bolanlaryna şolar ýalak bir zat uýdurypdyrlar. Ony Parahatym 2 ýyl basýarlar, türmä basýarlar. Bulaň edip ýören zatlary. Ben o nemäň üstüne çökenlerem ýuwaş-ýuwaş taparys ol. Gitjek ýerleri ýokdur. Bu zatlary boş goýmarys. Näme ol çokga sakgala o o tarapyny näme üçin aýdaňok diýlen sorag ine. Hmm. Bu da nazar çüýrüge-de. Ne näçe ýyl şoň üstünde oturan bolsaň şo puluny berersiň bir gün. Hmm. Bermeli borsuň, başga nemesi ýok. Hmm. Ya o nämänem aýdaýyn ine gelip ýazýa-da. Çawuşyň özem liçno özi gelip ýazýa. Menem oturan bir samsykdyr öýdýä-de, şoň poçerkinden tanamaýandyr öýdýä. Özi gelip ýazýa. Han sen diýýä, ol ak welsapary diýýä, suda berjekdiň-ä diýýä. Indi men şu taýdan aýdaýyn, ondan bäri näçe ýyl geçdi. Ak welsapar bäş köpüge-de degenok, watandaşlar. Bäş köpüge-de degenok. Men adwokatlam bile gürleşdim bärdäki. Adamsy ýokdur öýtmesin arkasynda. Adwokatlam bile gürleşdim. Şuň ýaly, şuň ýaly, şuň ýaly. Ine-de bir toparam Swidetelstwo, ýaňky o neme, şaýatnama, bir topar neme dela açyp bolýar. Görkezdim. Şu nädip şeýle edip bolýar diýdim. Welin Olýa diýdi, on müňlerçe dollar puluň gider diýdi. Adwokatlar mugt etmeýär diýdi. Amerikaň adwokatlary, o Şwesiýaň adwokatlary mugt etmeýär diýdi. Ýok, ýok, ýok. Iki taraplaýyn, iki tarapdan hem adwokat tutmaly borsuň, Amerikadan hem, Şwesiýadan hem ikisi bilelikde bile işlärler diýdi. Dokazatelstwalaň barmy diýdi. Bar diýdim. Tok patladyp öňüne okladym. Onda aýtdy, on müňlerçe dollaryň çykar diýdi. Indi men bu taýdan indi aýtmaly aýdaýyn indi. Zol-zol gelip ýazýar-da. Neme? Zol diýsem ýylda bir sapar, iki sapar gelip ýazýar. Arkaýyn ýatyber, süýde berjekgä diýdiň bolýamy? Hawa, onda menem menem indi e, ekrandan aýdaýyn arkaýyn ýatyber, seniň bahaň o, o pula degenok ekeni. O sen o pula degeňok, bäş köpüge-de degeňok sen, meň üçin. Onam men size aýtdym, maslahat soradym. Sizden, hemmäňiz. Şuň ýaly, şuň ýaly, men şoňa süýde bersem şunça pul çykýan eken diýdiň. Sizem aýtdyňyz. Ola sen Akylla, o pullary näme üçin çykarjak oňa? Ondan puluň bolsa ne çaýhana ber diýip şeý diýdiňiz onuň. Şondan soň näme? Oturyp pikirlendim, dogrudanam bu bir bok garyn meň gözüme seredeňde, meň gözüme seredeňde näme bäş köpük bahasy ýok oň, bäş sent bahasy ýok. Ondan näme üçin pul çykarmaly diýdim. Gabyr bolsun diýdim. Ana şol ýaly. Atanlarda, basanlarda näme, bize näme düşjek? Ýok, hiç zat näme. Men bu pulum gitýär oňa. Ol saýra bersin ekrandan. Maňa bildirýän zady ýok. Ýöne öwrenişdim indi. Birazjyk neme? Giňedim. Gaý, Sapar aga bu günki gepleşigimiz gyzykly boldy. Bolýar. Sizem güldürdim azajyk. Hawa. Diýeme, ildeşler, o bize başardygymyzdan o bir zat etjek bolýar. Bunam islemeýän bolsaňyz, o bunu bize düşündirip aýdyp berip bilseňiz, o bunu goýubam bilersiz. O men başga näme güýmenjäm kän bolýar. Iş tapman neme edip ýörendir öýtmäň. Menem bagban. Sapar aga daşarda mellegim bar ullakan. Tüweleme, tüweleme. Işim kän. Bar işim çawuş mawuş däl. Ýa çewiş çavuş çewiş. Kim bular? Giden bagym bakjam bar. Bu ýyl gaty kän gül ekdim Ogulnur. Müňdenem kän boldy. Bilmedim näme üçin ekenimi hem bilemok. Ony neme edipdir. O gül nastroýeniýaňy galdyrýar. Bilmedim käte şol işläp neme edip ýörseň gowy. Men şu hereketi gowy görýän. Meňem pomidorlarym ep-esli boldy. Ýarym mel. Tüweleme. Tüweleme. Biziňem pomidorlarymyz nä çwetlere pomidor iýmän öwredýän bolýan. Ynanmarsyň, geň görýärler. Öň ýeke-de obada mende bardy teplitsa, ol indi obaň ýarysynda teplitsa bar. Hemme ýerden pomidor şitil diýip gelýärler. Menem menem berjek goňşularyma paýlaşjak. Bit bitsin-de ýetişsin-de. Hawa. Bolýa onda näme? Bolýa, bolýa sag boluň. Sag boluň, Olýa saňa-da köp köp sag bol. Hawa. Ildeşlerim size-de sag boluň, saglykda görşeliň. Hawa, hiç neme etmäň, ýeňsäňi garaltmaň diýýär biziň bir dostumyz bar. Bu zatlary akyl bolsa ýeňip geçýändir. Şu akyl gyt bolsa kyndyr. Şo bakan şony ulanjak boluň. O hemme kişä ýetdiribem duran däldir. Şu wagt Türkmenistanyň gozgaýan meseleleri beýleki Orta Aziýa döwletleri indi-indi düşünip başlandyrlar. Siz bu zatlary hor görmäň. Onnoňam harlamaň. Size bir ýagty nemäni, ýoly bir görkezjek nemelerdir, hereketlerdir. Hawa, hawa. Hawa, sag boluň, saglykda görşeliň. Hawa. Bolýar, sag boluň, watandaşlar, ýene görüşeris.